Sarı Asır, Yekizler, Roman, Magar Neşriyatı, Aşıvat şehri 1977 yıl. Kergun başı hem onun oğulları. Tuğutluğala oğuzu bayrın eteğini tutup yatırdı. Zümrüt dağının akyan çeşmenin süyüşe yali, serin suyu dar zirgüler töküp, aşağı yapıp dövürüm verip oğvanın edil depedini iniyedi. Suriye abi kaptırlap bu oğvanı baştan ayak kesip kesiyen ulu yol. Garavumun cümmüsün çöşlep hiva senli ulurp gidiyedi. Kerpişten tarılan oğva mektebinin zayi köşeyanın kırağına ağırıp oturdu. Artık muğullum kılakı girilmadına okusuru yerine turdular. Ular salamlaştı, son yine oturdu. Muğullum kara tağıtağının karşısındaki stolun başına oturup okusuru göz getirdi. Sağatarın 3. partalına oturan oğlunun gür kara kaşlarına, sıyık gederişip durun kirpiklerine, gıytagırak kara gözlerine sine seyretti. Son Şepkatarın 3. partalına seyredenine artığın gözü yanka mengliş oğluna düştü. Oğlanın saçlarını beri ayrı ünlerde siraytırı bulmayamı. Buların kara kellelerin bir mengliş, boylarım dendip muğullum içinden değirinni. İkisinin hem ağ kaymat akyazı, ağakçı köyüne karıcı balağı var. Bular edilip bir alman iki bölün yali. Onların mengdeşliği, geyimlerini beri mengdeş etmeyen ayrı rayesleri bulmayamı. Sağ tarafkı Yusuf, şep tarafkı Ahmet olayda gerekti, muğullum sen etti. Ol hem işeksi yali, kıla sorunu anlaştı da, okusurların spitagını evmen okatlaştırdı. Ahmet Gannemov, Sağatarkı partaların biri şakırt etti. Muğullum güzaylasa her kilin biri dimdik dur. Mennip oğlun batlığı verdi. Yine yanlıştım oğul deyip muğullum için ipletti. Ahmet'in yüzünü seyretti. Yaş oğlun edil alas yudun yar başını dik tutup itin adarını muğulluma dikip durdu. Otur. Ahmet sarasına oturdu. Yusuf Gannemov. Şepatarkı partadan bir oğlun edip bilindik kallıda mennip eşlere yal cevap verdi. Biz ağalar beyli mengle şulaymalı ahır deyip, muğullum neye gelirip gülen fikir etti de, Yusuf'un kara gözleri yanıttı. Otur. Yusuf emay bile oturdu. Son muğullum yine şokala sorunlarıyla okusuların adını okuyup, hemmesini yeken turdup oturttu. Oku kitabını sıkarın. Okusular kitaplarını sıkarıp partanın üstüne koydular. Otekini sayfa nasın? Murat oku. Bir tokorcu oğlun yerinden turup sakına okudu. Bolya otur. Aman inne sen oku. Oğlum turup yetçiklap zordun okudu. Muğullum son yine bir neyse oğlun okuttu. Ahır okumak gede Ahmet'e etti. Ahmet. Parta şakırt etti. Muğullum seyretti. Oğlun yemdimdik dur. Oku. Muğullumun mülayim gözlerini Ahmet yeti kara gözlerini dikip okumaya başladı. Bağa var. Alma al. Muğullum. Ahmet, bana seyretmedi ve kitabını seyredi okuduydu. Oğlun yonkudunun salakını okuyup uğradı. Böyle yansıtmak gerekti. Kitabını seyredip sözme söz ilerler okumak gerek. Beyaşını tetre seyret, bazıları var. Balallayıp şu yerden iyidin oku. Bağı var, alma allayıp Ahmet sapağın başından başlayıp beyaşınızı altınızı yedici tetrelerini yine de zıvır edip sanap, ahırına çenini, bağırını bir vada okuyup sıktı. Kitapta özüne verilen tapağın ehli yerini Ahmet'in yattın okuyanına muğullumu göz etti. Kılaf şulümlerini. Okusurun arasında gülünüm oldu. Onu yansa Ahmet'in yanına ki tokor oğlunun ağzından kan sarkıp başladı. Muğullum, Urvan ağzın kanı yalı, sana ne oldu deyip soradı. Urvan'ın başkalarım o soruğa cevap vermedi. Muğullum soruğunu kaytaradı. Yine hiç kimden siyaset çıkmadı. Ahmet'in mendeş oğlunun yerinden turdu. Yusuf, ne deyip muğullum ona sinirli. Urvan Ahmet urundur. Otur. Yusuf oturdu. Ahmet, Urvan tenurdun mu? Parta şakırt etti. Men okuyuşuma pınkırmasın. Kılah tağıtadın önüne geç. Ahmet tünk edip mert yadımledi de kılah tağıtadın yanına geçip durdu. Yusuf oku. Yusuf yerinin turup foğulup mandişlikle okudu. Zigine de şun yer edip onut okuma uğraşsın olmayanı. O men zigim del. Ağın mı? Ağamın del. O men gülen yaşt. Men sapağım on gülen bilet ayarlınyan. O kitabını seyretmeni uğrunyan. Ol tizya tutup menden salt okuya.
Ahmet sen bilen uruşýarmy? Ýok. Başga ulanlar bilen uruşma diýip Ahmede akıl bersen bolmaýarmy? Ol degmedi degen ok. Emma oňa degäýseler, olany ýören gatyrýar. Käwatlar meň diýmemeden ok, o wanyň şagalarynyň köpsi onuň gorkýar. Mollum Ahmede tiýin etdi. Bu wagt ol okuwçylaryň üstünden uzak bir ýana serediýän ýaly ýüzüni ýokaryk tutup sarsmandy urdy. Ara kesme wagtyna okuwçylaryň bary klasdan çykyşyp gitdiler. Mollum bolsa asalym Ahmet hakda pikir edip oturdy. Ahmet degmeýän urdy. Onu ýaşy. Öz akal sowlanam diýer. Okunam öwrenmäge çalışýar. Emma ýa tutmagy bolmaýardy. Bir iki doganyň täsirligini. İki doganny ýöneki iki dogan ýalym bolman bir-birine has mehriban, has ýakyn bolýar. Ýutup bilen Ahmet agzyr. Bular bir-birine näçe meňdeşem bolsa, bulan häsiýetleri meňdeşdir. Ularyň soň bulan her haýsy öz boluşly bir hil adam bolup ýetişer. Ahmet, daşarda hiç kim bilen uruşmagyn. Bar gitdi senem diňiziň alyp muallymyň özüm daşykdy. Ahmet hal aňarda duran amana tarapylgady. Aman Ahmetden has ýejirdi. Ol gorkusyna gaçyp bilmän sandaklap başlady. "Hey Ahmet, meni urma. Men gülmedim ahary. Gaýdyp gülmäýin, maňa degmeýin." Ahmet amana degmedi de bir çetde keýerjeklep turup Murada topurdy. Murad Ahmetden hasda ýogdy. Onuň ýöne tarap ýetip gelýänini görüp Muradam ýokşaň götürdi. Ol sapatyplaşýar. Ahir gelip ýutubyň ýeňsine bukyldy. Kołup gelýän Ahmet ýutuby görenden bir agawşady. Betepet ýerini ýutup oňa bir datlar aýtdy. Ahmet asalym durdy da birdenem beýlek tarapdaky top oýnap ýören oglunlary osurup oýnap başlady. Ara kesme guturulmadyna okuwçylar algaşyp klasy girdiler. Öz ýerlerine oturdular. Muallym gelenine Muradam oňa ýedi bilen klasy girdi de öz ýerine oturdy. Azap depterlerini öskörün. Galamlaryňyzy alyň. Ahmet, klas tartadyň ýanyna bar. Ýazyn. 85-den aýyrmaly 62-ni. Ahmet tartanyň öňünde gymylla mandurdy. Muallym oňa garap sarazyr berdi. Eliňe ýakal. 85-den 62-ni aýyr. Ahmet tartanyň ýüzüne 20 ýazdy. Ýok beýledel. Hemme sanlar ýaz. Soň aýyrmak alamatyny goýdy, düzgün moýun saýar. Ahmet 20-niň üstüne keseçilik sırdı da ýokaryndan 85-i 62-ni ýazdy. Muallym herip, "Ha bolýardy." Bar ýerinde oturdy. Ýyl geçdikçe Ahmediň okuw ihlasy güýjedi. Tapaklar barhal sırlaşdy. Ýa tutmak bir ýam unuduldy. Emma onuň gazmaly göl gowşamady. Oly klasdaşlar bilen inni uruşmaýardy gaýsa, olaň arkasyna alýardy. Ahmet 4-nji klasda okap ýörke ýatdan çykmajak bir waka boldy. Eň soňky sapagy okap klasdan çykan oglanlar şagulynyň hemiz ag eşeginiň bir gög eşegiň gerişinden ag durjak görüp, ony zarralyp ýöreni gördüler. Okuwçylaryň arasyndan çykyp eşekler tarap okturylyp barýan Ahmedem gördüler. Emma onuň näme hile edip ol daýaw ag eşegiň art kümpüjine gonyny göle taýgarmadylar. Ahmet eşegiň başyny bäri öwürip, mektebiň önüne giň meýdançydan 2 waka ok kestirmek geçip başlady. Eşegiň daýaglygyny, suslugyny okuwçylar ýöwet bilen edýärdiler. Mele baytaly kalhodyň pydagyny geçen soň, şaguly bu ag eşegi bilen gaçkaklyk edýärmiş diýerler göresin bolsa gerek. Şu eşek her bir atdan güýçlüdir hem sydamlydyr diýip muallym sak etdi. Muallymyň hyny diýeni duýup Ahmet eşekden böküp düşdi. Ony ýan Samrat ylgap baryp ýangy eşege minni. Ahmediň sapşyar edip Muradam eşegi 2 waka sapdyrýardy. Bu tomaşanyň üstüne bir ýerden şagulyň ogly Işan ul geldi. Murad tutsak görüp ýerinden howlady. Emma eşek oňa diýip etdirmedi. Ahir dalzyp lütüskan Işan uly mektebiň goýragyna bir ýerde oturdy. Itin demalşy ýaly haslap sal-salpdan demally. Delpegini ýerde goýup, onuň içinden ullukan güllü ýary çykardy da ýetişbildiginden ýaty ýüzüniň, gazgylt boýunyň derini pirmäge başlady. Birden eşek sapdyryp ýödüne tarap ýetip gelýän Murady görüp, dew ýerinden turdy da onuň öňüne ýalap kylgady. Murat, düşecekden deyip, haybatla gıyırlayan tedejilip, Murat eşekten döküp düştü. Dayav Işan uly Murad'ın yakından tutup elindeki zıgar sivik gülen onu saygırat başladı. Sivik her degenine Murad zınfız sırlayadı. Onu yansa Ahmet okturlup barıp Işan ulyň yakından iki elinden bir tutup, ýödüne tarap bahtı çekti de, böküp onun eňinin aşağına bir süssü. Işan uly arkanyny serrelip gitti. Ahmet barıp heni galmağa yetişmedik Işan ulynyň içine köwüşdaýy görüp depmäge başlady.
Biýagda ýören okuwçylarym, mugallimem olara tarapylgady. Ýüzüp ýöňürti gelip Ahmedy taklady. Işan uly ýerde sabaran ýagdy. Mugallim Muradyn köýnüňi serpip, onuň arkasyna tyýyn etdi. Zygar şewik Muradyn ýagrynyna 4-5 tane sılgım gadyl ýygy aldypdyr. Iki tane daýy oglun Işan ulyny goltuklap, awşanakladyp öýlerini tarap alyp gitdi. Bu aka tutuglala owasyna güni berin ýaýrady. Işan uly bir näçe wagtlap, awşanaklap, kıyınlyk bilen ýüremeli boldy. Muradym köp wagtlap arkan ýetip bilmedi. Emma gannymlar bilen şagullaryň arasynda gadymdan gelýän duşmançylyk güýjedi. Olaryň arasyndaky dagwa entek Ýüzüp bilen Ahmet dünýä iýinmänkä başlapdy. Ol jetleşiň nähir ýöskenni gepin gelişini aýdyp geçerdi. Ýüzüp bilen Ahmet entek tomut uruhundan çykmanka garratalary amanrat agyrtyr kowlatdy. Şonuň üçin bir ikililerin ikisem klasy tut oturýardy. Fark etme wagty olar öýrenimsindi. Bile okuyan okuwçylarynyň bary bulan ýagdaýyna beýnanýardy. Her gün ýerden mugallim Ýüzüpden amanmra daganyň ýagdaýyny toraýardy. Ýaz paslaryň başydy. Meýdan otlary ýaňy oýanyp başlapdy. Mugallimyň bu ýerdeki soragyny Ýüzüp ýoňkyýar ýagşy oňa diýip paýçylyk etmän. Şol bir ýatysy. Atamyň ýagdaýy ýogurlukly dälip gaýgyr jogap berdi. Glasda okap otyrkalar Ýüzüpň gulagyny erbet seslerini ýardy. Emma sapak düşündirip duran mugallimyň gurrungy bilen o aňşyryp bilmedi. Ýene bir salam dinşilenip oturdy. Ýöne hiç tat eşdiren okdy. Ey, gulagymydyr diýip Ýüzüp özüne göwünlik berdi. Klasyň gapsyndan gara terpekli bir adam boýnuny tutdy. Onuň gürüp meşhurun şakalyny, pişke ýaly gara murtuny görüp, durdumra dagan okuwçylaryň bar diýeni ýaltanady. Äridiň ýuwasyrly. Mugallim okuwçylaryň bolşundan bir zat aňdyda gapdalyny öwürip kapat etdi. Mudam şagary bilen oýnap gülüşip ýören adamynyň ýüzi gaty salypdy. Biýagda ýaňan şagalan müýdleri bir asarlanmaý. Durdumra ýoşudan bir zat diýdi görün, okuwçylar eşitmedi. Emma mugallim derro stolyň ýeňserinden turup daşykdy. Klasdakylar olaryň daşarda näme görüňi diýenliklerini aňşyryp bilmediler. Mugallim çykandan soň klasda turun wagyrdy, olaň ümürdesini eşitdirmeýärdi. Mugallim klasga geldi. Onuň ýüzi bir zat gaty gynanýany meňzeýärdi. Okuwçylaryň wagyrdygy kesildi. Ol Durdumratdan erbet habar eşitendir diýip oglandan käbir pikir etdi. Alaýsa da o ýagdaýdan ýüzüp gorkýardy. Tebäw Durdumrat onuň daşkyrak agasy. Onu ýa-da mugallim Ýüzüp Ahmet kitaplarňy, kagydlaryňy, garamlaryňy diýenagda öýüňde gaýdyň diýdi. Klasyň içi edil dymdyr oýnalýany döwrüni. İki tane deňiz oglun gapdan çykyp gitdi. Mugallim uludan demerli. Soň ýene öz işini dowam etdi. Durdumrat Ýüzüp bilen Ahmedy gaty görýärdi. Olar bilen bir hili gydykly görünür ederdi. Olar degip gülerdi. Gara şagara duşdy, alaýsa da bir kitine duş geldi. Olar şatlanýardy. Emma bu ýerde görün, bular bilen onuň işi ýok. Ýüzüni aşağı salyp bir agyr gaýgynyň astyna garan ýaly bolup barýar. Ýüzüp onuň gözüniň süpürenini gördü. Emma hiç da soramady. Durdumradyň bu bolup barşyndan Ýüzüp bilen Ahmedem agyr galada galyp seslerini çykarman, ýüzlerini sallap oň ýygyna düşüp barýardylar. Ýüzüp bilen Ahmediň kakazyna tutulana owasyny gannym başlyk diýerdiler. Sebäbi ol kolhoz başlygydy. Deň duşlary oňa gannym agasagam diýerdi. Sebäbi ol ak gwardiýaçylar bilen bolan sögüşlere gatnaşyp, Krasnovodskiň golerini ýaradar bolupdy. Öýlerine alsak bolup beripdi. Owaby onu fiýleýän ýaşyrak adamlar oňa gannym kergunmaşy diýerdiler. Käwagtlar onuň öz adyny tutman kergunmaşy ýa-da alsak diýip gürrüň edenlerine de sözüň kim wagtda barýanlygyny owaby älik kişi bilýärdi. Alsak bolmak kıyınlat değil. Ejekden yıkılanam alsak bolup bilýär. Emma ola adamyň bir ýemli kergunmaşy bolmagy öğrengen zat. Gariplik gannyma edil, şagylyk döwründen başlap erjer bolmagy öğretdi. Her bir işte onuň ýaltanmasy bolmazdy. Has agyrrak işlerem başarmaga çalışardy. Gapydan kogulmak ony ýaltylykdan aýyrdy. Görüniň gapsynda işlemek ony dogumlanyrdy. Gannym ýaňy 17 ýaşyna ýetenni, şaguly bay onu hakyna tutdy. Eline yara berip bir topar garip ýigitlerin arasyna goşdy. Kergun hyzmatkar edip hiwa uratdy. Şondan soň ol hiwa köp gatnady. Ýollara,
Mendil düşürgülerine gat ýöktürdi hem bir näme guruplandy. Tiredeşleri sapansıların arasynda ilkinji bolup ödüne kerpişden zaýtalandy. Şagulynyň kirgen başy öz inisi täsiri egildi. Ol şemgelhe kergüniň zadyna qırp sörp edäýmäge ýaltynmazdy. Şonluk bilen soň onuň gülebendinden bir ýüpekden bir top bir ýatygy meşemskaýdy. Öz hyzmatkarlaryna ugurluk ýapardy. Ine bir gerek öz hyzmatkary Ýar Mehmede ugurluk ýapdy. Ýar Mehmed dogrusul daýaw ýitdi. Ol özüne ugurluk ýapylany gaty görüp, täsiri egriniň ýeňsizine ýumruk güni rast gelişirdi. Täsirden pysak syryp Ýar Mehmede topuldy. Ýar Mehmed goranyny pysak onuň şep tirtegini ýaralady. Ony ýalçagannym ýetişip täsiriniň pysakly gorny gaňardy da pysak onuň elinden aldy. Soňra onuň şep gulundygyny şapkat bilen zaýdar gelmedi. Biýagda eşitip Şaguly öz indi täsirini kerwenen boşatdy. Gannamyň akylly hem dogumlygyna garap ol entek ýaşam bolsa Şaguly ony öz töwde kerwen başyryp berledi. Kerwenine hyzmat edýän adamlaryň köpsi Gannamyň öz obaşlarydy. Özüniň dogunulygyny hem dosty durdumly adam şu kerwenine hyzmat kärdi. Gannamyň oňat kerwen başy bolmagyna bir haýwanam uly kömek etdi. O haýwanyň adyna şeltekli diýýärdiler. Ol 5 ýaşar daýaw erkekdi. Ol erkegi şeltek owasyny satyn alypdylar. Şonuň üçin oňa şeltekli diýýärdiler. O haýwan äpet kellesini berent gallyryp, garry serdar ýaly gum depeleriň arasy bilen kergeniň başyny çekip ýalňyş mal derdi. Agyr ýüklü saklanrak kergen şol beýwan höküp gidip oturundy. Gyrmyllany graşyr edip kergeniň hyzmatkarlary, kimi eşekli, kimi piýada, gaşyn ýadyn şawar gidişlerini ýetmän barar geler durardylar. Bir kergeniň ýol taparan şelteklidir. Sağadan. Gaşyna gum depeleri de, sağda serinleri de gary görünür. Ýol iz bildirmän hemme ýere kesýärlen ýaly juwakdyr. Emma şeltekli äwmän alňasaman boýuny süýndirip şol bir gidişine gidip oturunur. Ol adaşmaz. Gar bakanlar ýolly ýokdur ýodudy. Emma şeltekliň barýan ýeri ýoldur. Kergen ýadow, emma şonu da gyrmyllap barýa. Diýil zalmaly wagt bolunur. Ýok, ýene gidip oturunurlar. Şol ýadow barşlaryna birden şeltekli gapdaly sowulyp başlar. Bir oýun ortasyna baryp durur. Ene bir kergeniň hemişeki ýük ýazdyrýan düşleýän ýeridir. Görsen kergen ýene bir mendil geçenler. Şeltekliň kömegi bilen Gannamyň kergeni dogry 6 sagat ýol ýörendir. Bir gecegin özü 2 mendil ýol aşar. 24 mendil geçip Gannamyň kergeni Hygo galasyna barardy. Bir gün Şagulynyň inisi täsiri egri bilen Gannamyň arasyna ullukan jetlik düşdi. Täsira egri dilmeniň sebäbi bardy. Ol ýeriň hakyny ýemekden, göreniň malyny kesmekden gaýdan adam däl. Täsiriň 2 aýaly bolup, birinji aýalynyň 5 gyzy, ikinji aýalynyň 2 ogly bardy. Olenni 3-nji aýalyň külküni düş başlatdy. Täsiri bolugy ýurlaşlarynyň ýanyna "Näme üçin men şaýar almaýyn? Elimden gelýär, alsyp" diýdi. Eger birinji aýalynyň 5 gyzy bolman, 5 ogly olaýan bolsa, onu men şaýar almasam almazdım. Häzir ol hökman aljak. Men malym mülküm kän. Güýçli dostlarym bar. Men özüme gowrun etdi. Iň gulmanyna täsiri zor adam. 3 aýaly bar diýip ýer gurrun eder. Öz agada Pirulynyň ýanyna bolsa, egri dogrusyna aýdýardy. İçin nökýärdi. Agam, men Şagul kakama näçe tutdum. Indi hiç kimle uruşmaýyn. Meni gaýdyp kerwen başyryp aldydım. O meni gaýdyp kerweniň golyny da goýberno. Men ýerime bolsa, hakyky öz düşmanym gannamy işläpdir. Gannymdan men üçin içim sowamaz. Ýar Mehmediň arkasyny salyp, o meni gatyrdy. Ýeredim şep kulağım biraz kerlewrekdir. Araşma bolýar. O şu günler dogun oğlun agamy Orazynyň gyýdy aýny badyň şykyny. Ol ikisini bile tutup bilsem, awtagy ben kakaryn. Ona gördi otur. Aýny bat men 3-nji aýalym bolar. Dogry. Gannym Orazynyň ýenşemi gyýdy, ak ýüzli, gyýtak gara gözli aýny bat süýüp başlady. Soňa waka gyýdam ýigidi halady gerek. Garab daşdan işten bir-birini görmese, olan karar ýetenok diýen gurrun ulugy ýylyp başlady. Bular hakdaky ýagamsamışmyşlar gyýdyň howaslarlaryň gulagyny ýaňy ýylyp başlanyna, täsiriň öýrenmek meselesi ara düşdi. Şagulyň öýüne gelip, täsiri üçin Orazda söz aýtdy. Gözüň ýumdy, agzyň açay.
bir bar diýip oladyn göwnetdi. Aynamat bakir ejesine meni täsula bir mäňdip näýäsel ortada peýda bolmady. Bagazyndan mal geçdi. Täät bellendi. Ertir gelin alıcı gelmeli diýen awşamy gannym ayna badatlaşdy. Oladynyň gyýry täsulunyň girinligi süýrelipdir. Şagullar ertir gelin alıjylap o gyýdy äkitmeli bolanyna gannym hakyky doğrulap alyp gaçypdyr. Bagazyndan malym geçenmiş. Şagullar ýerrip galypdyr diýen gurrun çykdy. Gözaş bir masalamda bu dogul tutgala owasynyň bar ýerini ýaýrady. Şaguly baýlar bilen gannymyň arasynda tow güýjedi. Namys diýip ardyp bolar aýak üstüne gallar. Kimmiş ol sapançylar. Olaň içinde bilim öňümizden çykşagy wamy diýip pirul gadaba minni. Öýdüň 7-nji ogullary beýnalar bilen şanalar gapdanlanyp pirul gannymyň kastyna atýar alçykdy. Gannymyň kakary aman muradagy urtut öýdüň ýetişen uly gyzyny durmuşa çykardy da, onuň bakatyndan gelen mallary jemläp oba ýaşullaryna molla işanlar tutundy. Oladyň üstüne töwürläşi berdi. Olady töwürlä almagy şagullardan çekindi. Berulynyň ödem ýaňy orta ýaşan ören dowumly adamdy. Emma 18-20 ýaşlarynaky bassaş gannym deňdi uşagullary beýnalardyr şanalar görün entek öňünden çykylmadyk. Gözsüz batırlardı. Olarda töwürlä allarly däldi. Ýaşullaryň töwürläsi. O üçin näkurrunlar soňa baka Firulynyň akylyna aýlanmagyna sebäp boldy. Gannym maňsat aldyrmaz. Edil baryň şişläýär. Gatydy bersem, ol özüň edermen dostlaryň ataş kaýmagy ýaltanmaz. Onuň soň gaýratyň bolsa, oň öňünde dur da göreýin. Ýurdundy ýumurtga togula bermeli däýär. Firuly gowşady. Ahir urady töwürlä almaly boldy. Aynabadyň pakatyny iki essedip, nagyt üzüldü. Emma bu aralaşyga Pirgulynyň ineti täşguli ýegri irady bolmady. Ýerugy skannymyň başyny kakmadan dünýäden gözüme spilerini ol işini emretdi. Beýnalar bilen şanalar bu namysyň astyna galandan mert örenlerini kem görmedi. Gannym bilen şaguly baýlaryň arasy boldy. Onda da gaty boldy. Şunuň bilenem, onuň azyjyk wagty çeken kerulmaçylyga mutordy. Şaguly ony kerulmaçylykdan aýranamady. Onuň obudaşlary gannandan kerulmaçy adyny aýyrmady. Bijedilleşik durmuşyň daş görnüşidi. Emma ýetasy agdalylyk, sanpy gapma garşylyk göze görünmän durmuşyň şuň düýbünde körüp geldi. Gannym 20 ýaşlaryna ýetende onuň gyýdy boldy. Gyýdy Gülnabat diýip at goýdular. 22 ýaşyna ýetende boldy. Gannymyň 2 dogry boldy. Gannym ýekilleri begenli. Yusufum Ahmedim diýip onuň daşynda perwan bolup barlandy. Ýene 22 ýaşam oňly dolmanka nowsun ahallary Yusuf bilen Ahmet ýaňy oturtur bolup başlandy. Gannym öz dogumyny beýasylp bilmän German frontuna uruşa gitmäge ýagyldy. Gannym gara ýadykly. Kantly tikilen sarymtyl galifey begres balakly. Egrine pagon dakylan gyrmyz donly. Başy ak şempat elpekli kaşan ýigit bolup tutlara owasyny 5 gün portatdy. Soňam front urady. Gannym gürümjürüm ýetdi. Soňandan habar hatyr bolmady. Hemme ýerde bolşýaly. Bu obada bir näse tire bardy. Olaň her haýdyň şagalary belli bir ýerde oýnardy. Her toparyň zahirleri belli ýerlere ýüşerdi. Her tireýäniň ýaşul raklary agşam namazyndan soň tä ýatsa şeni diýýäli belliräk bir ýere ýüşerdiler. Emma ýahlowanyň hemme tirelerin ýaşulrak adamlarynyň aýratyn bir ýüşýän ýeremmädi. Olam bolsa gaby tuğudyň saýatyndaky Gurbanyň saýhanasy. O saýhana owaň ileri başyragyny bolup gaby tuğudyň giň seksiniň gapdyryndan mudama owaň suw akardy. Tä günürtany şeni bir saýhananyň adamy seýrek bolurdy. Öýleden soň göre tarap bolup ýaşullar uly gowga turdup kuş toýlardylar. Garanky atlyşandan soň durmuşyň dürli uğurlar hakda gurruna başlardylar. Ýasy töweregini ýaşullar öýle dargardy. Bularyň dargap uğraryny mehettel zalayrak zahirler ýüşerdi. Deňene denirdiler. Aýdym aýdardylar. Bu zahirleriň baş sony gannymdy. Bagşlarym Şam hümmetdi. Şam hümmeti öz aralaryna Şammy diýerdiler. Bularyň bar kepleri üýüşmek, aýdym hakim şowgunny gurrun diňlemekdi. O ýigitler arak çakır diýen ýarlatlary agyldan urmazdylar. Gannymam gitdi, şagalarym ýatdy. Endi biz saýhanada deňene dedilen ok.
işten soň aýdym sedemskan ok. Emma Gurban saýaşy ediliň kyýaly ýegininden ak ýagryny tarlap adamyň arasynda eli şaýnakly linkillap ýördi. Ýaşullar kuş toýnaýarlar. Akşamlaryna gurrumy gyzışýarlar. Ýaşullaryň gurrun köplenç German uruş hakynda bolardy. Ganymyň kakady Amanmurad aga bular ýar üýüşmelege gelişdi. Ýaşullar German uruş hakynda täze zatlar gurrun edýärler diýen myş guluny ýetenden soň bir akşam Amanmurad agada köýüni dowuny ýerini ýatkynja gatyp saýhana geldi. Obudaşlaryň salamlaşdy. Hekinin üstünde oturan üýüşmek märekäniň bir çetine ýerleşdi. Ýaşullaryň edýän gurrunlaryň ünsüni diňledi. Agar salgyt salmaýan hakdy. Bir şäherde uly gowluň turuny hakdy gurrun edildi. Bir gün Amanmurad aga şeýle gurrun eşitdi. Köşe gosyna hally molladan hat gerilmiş. O hatda ýören känatlar hakynda ýazylanmış. Bilen atly usulmy köp batyrlyk görkezip, türkmeniň adyny göterilmiş. Bilen edermen ýigitlerime hakyt general Karneyliň öz serdary edýärmiş. Bilen Anuradymyz kän ýerde batyrlyk görkezip, bir näçe halas serpaýlardan maşhur 3 tane atanakly kriz siragalanmış. Şahatda Nazar Batyryň, Şahriyar Gul Peýalwanyň görkezini edermenlikler agdalýarmış. Başga da köp adamlaryň ady tutulýarmış. Amanmurad aga bir ýakymly habary ýedimi üçin edil şogunyň ertedi niwedin köýe şogu diýip ýola düşdi. Ýaşuly oloba ýakyn geldigçe, onuň gür gök baglaryna garap, dünýede beýle oba da bar eken diýip haýran galdy. Sonra ýygyny edip hally molladan gelin haty tapdy, okudyp gördü. Dogry, o hatda köp adamlaryň ady tutulýar. Emma gojanyň öz ogly, ganymyň ady ýok. Gün geçti, ay geçti. Ganymyň gam bilen gartaşan atady, mydam görseň, taamyň güneş ýüzünde için hümledi otuyor. Belki udaýa oglunyň görmegi keşfini gödüňe getirýändir. Belki ol ganymyň akbary hakynda gaýgyly oýlary şallaşynda ýerýändir. Boza her gedek taamyň güneşinde diwara arkadan berip içini hümledip başlaryny, ekirler ýuzup bilen Ahmet Ozanyň bir ýagdaýyny aňlaýan ýaly oýunlaryny taşlap aňyrdan ylgap gelýärler. Her haýsy onuň bir ýerinden ýapyşyp onu oýnadyp degýärler. Kim-kimden gojanyň öçügi sözleri zanlanýar. Gamly ýüzi ýagtylýar. German frontyna gidenler üzüm taplan dolanyp geldi. Emma gannym gelmedi. Goza kül renkli eşegine minip ýene köýe bozyna türdi. Hally mola diýenleri buğday renk, nurany ýüzli uzynak, mulaýym ýigit eken. Agam, men gannymy gözüm bilen görem ok, ýöne ören batyr ýigit diýip o hakda gurrun edýärler. Fronta giden türkmen ýigitlerden entek gelmedi eken, belki Hudaýdyr. Gelerde, garaşy beriň diýip hally molla goza göwüni görüp goýberdi. Bir näçe gün geçenden soň gannymyň kakasy soğura gidip Anurad'ın öýüne bardy. Anurad agajetli, syýrdam daýaw ýigit eken. Käwatlar siziň oglumyz görýärdim. Gannym diýsen gidenni ýigitdi. Uruşda uly başagaýlykda bir-birine duşup durmagy maksat däl. Entek gelmedikleri mazdal. Agam garaşy beriň, belki gelerler diýip Anuradam umyt etmegi maslahat berdi. Şahriyar Gul Peýalwan diýenler diýsen daýaw. Çekki zünkleri iri türkanarak adam eken. Siz gannymyň kakasy diýdiň diýmesem edil şalym edip durdum. Gannymym gaty batyr ýetdi. Ýöne soň ben gannymy görmedim. Şahriyar Gul Peýalwanyň gurruny Amanmurad gorkuzdy. Oşa barmaşa tutlugalan mollasyna salasaldy. Şahriyar Gul onuň ýaraýdan urda Hudaýyň emrine boyun synyp oglunyň patagyny alyberin. Eger ogluňyz diýri bolsa, öldürün canlylaryňyz oň Hudaýy bolar. Nedir etmeginem özüm bir tuga biýişdir. Goza ýaýdan, öýüne käýin. Wah, men guraýyn. Bu habary hiç kim aýtmaly ekenim. İşte gelip ýören mesmolaryň gulugyna geldi. Indi bu habary bütün oba ýaýradarlar. Gasgans goza ýödüniň ýekizi ogulyny aşsyl suwsy goýup gelýär diýerler. Şagullar topurama garaşyp ýörenler. Olar diňem aýny wagtdan tarap iş tutap dururlar. Gannymyň patahy alynan güni şagalarny ızladyp aýny wagtda alyp tägdir.
Äylüli hatyn talak. Bahirin göz ýaşyny kim seyreder durar? Bir garry pullar adama berip goýberler. Täsirlün her zata gara şaýmalylar. Bire ýamanlyk edip aýna bada hyrydan çykar. Gün geçýär, ay geçýär, ýyl geçýär. Gojanyň gaýgysy gün artýar. Gurbanyň şaýhanasyna amanmyna da köp wagt barmagyny. Bolşewik, menşewik diýdi. Uruş diýdi, owa her ýyl gurunly erdi. Şaýhana baraýsa, täze gurunly eşitmek ihtimally. Belki garny makynyny gurun bolgan tapylar. Ozu şaýhana goly barany. Bir adamyň gylygyp gurun edýän tez eşdirip başlandy. Aman Murat gurun edýän bir mejek bolup, salatadan salam berip, tekiniň bir gyrasynda turdy. Gözüm bile gördüm. Ayaklarım goşuny örenken, bilim türkmenimizden gidýän gitdel. Onha ýozabamyzdan şaýgul baýyň ogullary, inileri ayaklara goşulmuş. Pirulum ýöz ogullaryny alyp gidipdir. Täsirlüm gidenmiş. Hani bilim obamyzdan başga da bir topar adam gitdi. Näme olur hakynda zat aýtmadyňlar diýip, edil aman Murat agan gapdaryna oturan bir köýre doň ýaşy sorady. O giden adamlar hadapdyr. Ol adamlar gydyllara geçipdir diýip, ýanky adam göwünse jogap berdi. Tuğutluğala ovasynyň baýlaryň, ýeşan moğlullaryň gepine gidip ýektuk aklara goşulanmardy. Gydyllara goşulýan göli has keldi. Şonuk bilen bu obanyň adamlar barha golüleşip gelýän uruş bilen demalýady. Gaçyp barýan aklar owalar talaýamış diýip, owa ýylaty gumy tarap bolupdy. Aman Murat ağa eşegine aňyr ber ýüklep, ýeki agtygyny, ýuzup bilen Ahmedi ýükleriň üstüne mindirip, gelnidir gyýda agtygyna maryp gumy etdi. Şagalaryny gumda Durdumuradyň maşgalhyny ýerleşdirip, ýene dolanyp tuğutlara geldi. Owa gumgukluk. Her owada, her kürünne berlen ikilen goza galypdyr. Aman Murat agaň bir özi. Owada jeminne ýokdym dyrsyk, tukatlyk. Aýnabadyň toguklary giýjelerini agazyň üstüne ýatýarlar. Günlüklerini öýüň töweregini görün ýerini dörzünüp ýörler. Gelini agtykları gozu süýün ulyg eken. Ýeközüniň hiç ýerde karary ýetmek. Tamam güneş ýüzünde oğul hakynda gambat oturdy. Indi iki gün mer günne orada atylýan topun sesi gelýärdi. Gozanyň göwünde bolmasa. Bugün o top sesleri has golýrakdan eşdilýän ýaly. Ýa-daýdy. Aman Murat at toýnoklaryň sesini eşidip, ýüzüniň aldyryna ortak köşe bilen bir bölek atlaýan geçip barýan gördü. Goza iň öňdäki gyýratyň üstüne oturan şagulyny tanady. Ýerkatlaryň her gaýsy keseligine palas watan ýaledip ýöňlerini bir deste tüpeň tutup oturdylar. Olatlaryň arasynda pir uludur täsirlenmedi. Olar uruşdan oljalyp gelýän bolardy. Hemmesi şagullary tarap dükürdeşip geçip gitdiler. Şagullaryň ähli nebiresi gumy gaçyp gidipdi. Öýlerine adam tapman bulurum, gumy tarap giderler diýip gozy senetdi. Bugün top sesi has golýan eşdildi. Bilemýot, tüpeň sesler gelip başlady. Tä agşama seni ýeni aly atyşyp gitdi. Erteden soň turup gozy diň saldy. Ses ýok. Dünýä iými taralyk. Ha ortak köşe bilen iki tane atlı saldat atlaryny orgunna sürüp gelýär. Kellelerine geýenleri nähil depes çömmekler. Anga atlaryny bärip öwrüp poglatyrdylar. Maňlaýlaryna gyzyl ýyldızlary bar. İkide matdan böküp düşdü. Yegenleri käýer süzülen köýüne şinelli, ellerine bäşatary bar. Ulyň ýaty gylışlary ýalmaçlaryna sallanýar. Sallatlar Aman Murat tarap uğradylar. Goza ýerine laňa galdy. Bular näme käşanlarym? Herne eýgir kursunna. Goza gözlerini süzüp olar tarap seredip durdy. Onyň sawran biri, "Kaka salamu aleykum" diýip ikelle mudadyp goza tarap uğrady. "Wa aleykum esselam" diýip goza görüşdi. Gördenim, "Be, garnymmy?" "Oğlum" diýip seslendi. Gözüni ýitirdi. Gözlerine ýaş aýlandy. "Oğlum" diýip daýap sallatyň degini uzaklady. Gozanyň horja göwre sanyrdy. Kakadan uzaklap turan garnym gelinini, şagalaryny görmek umydy bilen öýe tarap göýledi. Hiç kim ýok. Gaçagaçlyk goşulyp, aklaryň öňünden sagaman sowrundylar diýip pikirlendi. Ýene de ýyňjyp bilmem o kakadan gelinin sagaçykdan gurgunmadyr kaka? Ekeller hani? Ekeller gurgunma diýip sorady. "Oğlum sagaman gelip görmedim. Diýdaryň görmäge dary bolduk.
Seni yatlap ne şeyini sessiz ağlap geçirdik. Nasar yerinin biri iki perdentlerin hagaman bağdır. Kepele geçirdim. Onun gözleri yolludur. Ozan gurultu yine tanırdı. Mert Turkaka. Bir de bir gök sayver, bir gatı yadı deyip, karnım kozan köşüştürmek için gurrun başka yardı oldu. Bir gitmen yollasın. Adını Pavel Stepanovic Yevse ihtiyarlar. Bir kemel köp puatlar bile oluyor. Goza say koyup verildi. Karnım bile Pavel bir tadı güymünü yedi. Olur say, tangır yağlı, saklanırak, füyür demir kutuların bir kaptarını pısak gülen asıp, içindeki eti bilen azıcık tuğunu gadını koydular. Gozo gadalet atılın gadını yiğrin süre karadı. Haram eti yiyen kadip, oğlunun yüzünü sörüldü. Ahırı, oğlum, o ne hemen getirip, durup bilmez doğradı. Ata, domuz et yok, koyun et var deyip Pavel cevap verdi. Gozo Pavel'in sözünü düşündü gerek. Bol ya oğlum, domuz eti olmasa ol ya deyip, ol rahat demallı. Pavel bir hili sapı yaksı yal toğuluk kara, nağını sıkarıp, sakkı bilin taşan üstüne doğradı. Onu yansa karnım daşardan kılgın qadını geçirip, içindeki etli sorvan okur ağdırdı. Küçüdü nahar yemeye başladı. Goza naharı sümsüllevi yedi. Nan bir hili turşu, emma tağam yakımlı. Eten bir hili malayımı ihtaca turşuzu. Nahardan son yigitler atlanacak kuruluna goza olulu. Bir kuğun qalın. Qannamam sağazıklan görüp gittip köp yalvardı. Emma olur ruhu alıp gelendiklerini, wagtynda öz bölümlerine yetişmeliklerini, Türkmen toprağının aklı yok ediyen şeyler uruşsoktuklarını ayıp gittiler. Aman Murad ağa ak pata verip, oğurluk hem onun yollasına uğradan son, özüm kül renkli eşeğine minip, sağaladın izinden guma etti. Gözünü aydın, aklı rengli, bir yerde uruş toğullu, oğul o bağada göçüp gide görüyorsun deyip, goza tek kepele oyunu var yansa, yönünün sıkana boşladı. Aman Murad'ın sağalar tağaman gumdan göçüp geldiler. Pavel'den bir yolla söylen. Karnımın ova gelip gidenini gaynatandan eşitip. 4 yıl beri başına pürünüze atıp, gedliğin sunuzarıp yörün Aynabad'ın yüz açıldı. Karnımın qoğuluğu, edermenliği mertlik hakkında sağlarını vurun verdi. Bir onu iyi bilen, Aman Murad'ın qoğuluğuna bir atlı toğuldu. Attan sallanırak düştü de, atını yaşağın yatağını bağladı. Ola adam ahaklavrak taraf yönelinden goza tanap, ona taraf okturlu. Barabar maşa gozakladı. Oğlum karnımım, hagaman geldin mi? Karnımın soğabına karışman, Yusuf Ahmet kudularım gözünü aydın, kakanı geldi deyip bıygırdı. Gozanın bıykılığına tamamdan 2 tane oğlun denize sıktı. Ahmet ön ortalığa gelip kakadın kuzağına yoktu. Onun iydiyanından Yusuf serhapırlık bile gelip kakadın yanmaşını uzakladı. Rapıda bular görüp dimdik turun Aynabad begencilin usayacak kolyadı. İyinçecik uzun boyluzu gülnev adam barıp neler kakadan uzoklu. Emma izah etti. Karnım sağlarının her haytını bir kuzoğunu alıp üyüyor. Aynabad böyle gülnevadı taraf ağzıcık. Yempekle vuruldu. Gözü yaşlı emma durku gülüp turun Aynabad'ın gülüğünü ona ağzıcık saklandı. Mülayim ses filan Aynabad urun musun? Söyleme urunlar ipesli olup dur dedi. Bu olsa sağarar huvarlı manikleyen suyun ayarına savurluydu dedi. Son ol gıydını seyret bilgirdi. Tühüleme Gülnebadıma ulu iskayıp durun. Tuğutluğala o batında karnımın gelenini eşiten adamların var diyen yali Aman Muratları emdi. Gelip karnımıyla uğraşıyorlar. Gözün aydın diyorlar. Son Aman Murat ayratı mutluyorlar. O bayarlar gelip Aynabad'a gözün aydın. Adamın gamsan aman geliptir diyorlar. Gartağınak ayarlar erkek kişilerin zahine varıp, karnım bile talanlaşıp baydiyor. Şavullar neberetinden ayarlan erkeğe, sağa suğuruna şerine bir adamım Aman Murat utlamağa gelmedi. Aytam olan obasına ümdümünü garlaştı. Aman Murat kard kovul edip zahını öldürdü. O adamlarını doğrumu sorgudan doyurdu. Aman Murat ağı öyüne beyli köpme erken üyüşönünü yeniyle sen görmendi. Şonun son ödüğünde zeminlerin üyüşen ol kän gelip görmeli oldu. Gannym oba sovetinin başlığı bolandan soňam, kalhoz başlygy bolandan soňam göýe geriýän adamyň ýeri bilmedi. Aradan bir näsil geçdi. Zeminlerin bugun kıyınalmagyna gölen Aman Murat ağam öz sebäp boldy. Öz öýleriniň töweregine giren adamlara göz düşenden
Ekirler atalarının ağrıdan çıkanını andılar. Durdum Murat kaka. Atamız deyip yüzüp ağadan edilip takındı. Hava oğlanlar. Ağamı kutordu deyip uyu boşa cevap verdi. Şağalan ikidem ses edip kapayı kırdılar. Onun tiyetine koşturanlar köpürlü. Öğüliye giden adam kyan oldu. Ama almıradi ağrı bile zayladılar. İngilip kararır falan. Adamlar dağıştılar. Tamda ekirlerden başka garnım bilen Durdum Murat kaldı. Öten akşam kakam beni yanına çağırdı. O ikiminin aramızda şeyli vururum oldu deyip garnım bir koşu vurmaya başladı. Oğlum şu bir gedek gelende yanında onu ort yollaşın bağlı deyip kakam ona adını çok kurup takındı. Ya ona adı Pavel Stepanoviç Yevseyev'ti dedim. Hava Pavel'lerin tuğrata düşen ekenler. Naşının göreymeği kat eden ne olurlu. Hava eden ne gitti. Şon ova alıp geleyen olsan goğulurdu. O neresi Zallarbadan yanına ağır yaradar olup ağırdan çıktı. Vakıf olmayanlar. Karnaşlarına haber verdin mi? Onun edinne var diyen gıydı oluptur. Marus diyen ayalı var. Men ol rahat yazdım. Bile aldan tuğrasını iyi verdim. Yerim deyip yazdım. Emma cevap yok. Yine hat yazarınıydım. Kakam ağır oyoydu. Fırsalındımdı. Birdenem. Şağırlar toporun içi soğumadı. Olardan yağa olgun. Oğlum deyip mağvesiye başladı. Bir ulunun vuran kalhodunu sen kalhodunu oştular. Rahatlan bağırın olur senin görüyorlar. Olar gözlerini oku olsa yine sıktılar. Olan ehil nebereti kuma çekildi. Şağulunun öyü gumda yıkıp görün kaltamandan meskeni. Ödüne giyev. Şağılanga yegenleyip hazı kuzu gidenlerini ağlınaymagan oğlum. Düşünüyen kaka deyip menun sözünü yollum. Düşünüyen olsan oğlum o koğudat. Yönü men sana vesiyedim şağullar toporun ahmal olmağın. Hüm verip başına oturun Durdum Murat. Son kakan yine ne mi vesiyet etti deyip soradı. Son kakam sesini çıkarman gözünü yumdu. Benim o kağıdını öylüp varıp öz yerimde tüyündüm. Kakam geçen geceni katı rahat yatıp geçirdi. Erteden son gördüm dillini ağrıptır. En son sözlerini söyledi. Edin vesiyeti şu olsa. Ama Anmar dağı doğru tavsırıptır. Benim yakın karınlaşım yok. Şu yağdayı benim sana tavsıracaktım. Ama eveteyini tapmanıyordum. Sen ödümü katı batır kaybediyorsun. Sen German frontunda uğraşıp seyre kalanım olsan. Aklara karşı köp çenglere katlaşıp ağzap kaydınım olsan. Şağullar neveresinden ahmal olma. Olur bir ganoz yoktur. Germanlar ya aklar yali, olur sen bilen yüzüğü durup uğraşma. Olur hile verdir. Firulunun oğullarım teaşkul egrem göğsü batırdır. Karada ahmal olmalılar. Ekirler bunların gururlarını dinlep, gözlerin yüzörüsü oturdular. Birden kanım oğullarını seyredip, barın Yusuf Mehmet'im, gidin yatın dedi. Basar. Yarı giyecek olu yaptı. Garibı yürüp başladı. Olu vağırda turdu. Ağır tüyüşeyen bildirdi. Aynı vat usullen turdu sıra yakman, barıp pencereden ışıkladı. Hova bulutlaşık, ahir karanlık iyice görüneyen at yok. Yönü garibının nire raktedığını, haytiyana tükürneyenliğini, haytiyana tüyüşeyenliğini onun sesinden guman etmek kolya. Öyle kanım yok. Sağırlar hemsi muklaşıp yatır. Ahir olit bir duran yerine yürümeye başladı. Sonra vaka olu yürümesini koydu. Kâvatlar barhındıranıya. Son yine yuvuşuya. Aynı vat olsa garankı zayın içinde dinşirgeni otuyor. Öyle adam ayır ya. O adam olsa garibı bu vakti seni tanardı da yürümesini koyuyordu. Bir tanrı mihmanı olsa gönü gelip benim mihman alın diyerdi de kıygırardı. İlk vadı öyümüde kolarak gelenlerine salı hümür demeştirdi. Olur 2 ya 3 adam olurdu. Olur peyali düz adamlar radiyal hedir, kanın bir gelay mebilseydir. Yanının yarakam yoktur. Dan sağ verip başladı. İlk anırlığına taraf yürü vurdu. Olur ula uğrak giden son. Garagöz olurdan garın olmağı şimeli. On sesi kaldı. Durdum Murat'ın üskürü zürep, daş çıkanını aynı vat anladı. İt arka tapına yan olup yine yürüp gitti. Durdum Murat'ım o yakın. İtin yürüp 2 yana füyüşeyanı idarla oturun ekenleyip aynı vat urudun demalli. Zahan yaltırlı. Sağlar turdular. Günün ayda bu yagarandan sonra Durdum Murat salam verip girdi. Kanım hani? Kanım ha yok. Ağaçım evde yok mudur?
Yok, näme bir zat boldymy diýip aýna wat giýjek. Sen adamlar hakda. Durdumrat bir zat aýdary sorady. Ay yok diýip Durdumrat da aýtmady. Daş çykyp ýuwunyp gelen ekiller uzaklady. Ýörüň, ikiňe göreşdirjek. Haýr, ýene ýeksaňa şugun raýona geçip. Näme alyp berdiňiň alyp bererim. Ahmet Yusuf'un yüzüne seyretti. Yusuf Ahmet'e yürüyeni işaret etti. Bärik gelin. At yatağına koruya gelin. Süýüş derdiň üstüne. Bolly. An tutuşun. Durdumrat ekiller tutuşturup, olaryň başyna aýla galmagal turdup aýlandy. Ahmet sala sula emeledi o. Çelişecek kolya, yanmaşyna çak kolya. Her gerek güýjü azyk tesli edýär. Emel oňa başardy o. Yusuf bolsa salaşyny emel edip, zakik çak bolany. Ýöne köýrek emel edýär. Aýagyny kakýa, gapdala silke, sopanmadan halya. Emma onuň güýjüm artyk bilen o. Her gerek biri badaga taýsa, Durdumrat gyýkulap şowhun ýetirýär. Şo barmaşa Ahmediň eden emeli şowda çykdy bolun, ýüzüp ony şep gapdala burdy. Ahmediň sag diýdi ýere degdi. Durdumrat gülüp eletdi. Ha, ýüzüp Ahmedi ýykaryň şeýle sana näme alyp bereýin diýip bol ýüzüpden sorady. Mollum da etdi, erteki ýygyny çykypdyr, şonu alyp bereýin diýip ýüzüp utanyjyp sala dillenni. O kap bilýärmi? Men 4-nji klasda okuyan ahary. Ahmedem Gülnaba adam 4-njide okuýar. Töwereme, şugun hukman alyp beren. Ha Ahmed, ýene de göreşekmi diýip Durdumrat onuň sorady. Ahmed onuň soragyna jogap bermän ortaga çykdy. Göreş ýene gyryşdy. Durdumratyň galmagal barha gatalýady. Şobar maşa Ahmed Yusuf ahmallyga salyp ony ýanmaşyna atyp arkadyny ýere zaýdar urdy. Hany Ahmed aýt, sana näme kitap alyp bereýin diýip Durdumrat ondan sorady. Maňa işlat gerek tel. Meni awa kidip tüpeňe atdyr. Bu atlar atyny baglap, gannym bulan ýanyna uratdy. Durdumrat gannymyň geleni duýmady. Men awa gaty udugy gidýän. Sen ýygymy ýermersiň, onsoň senin tek tüpeň atardan ýaş. Yusuf ýeksaň näme diýsen ederini söz berdiň ahyry. Söz beren bolsaň, men Ahmedim allama. Sözüňde dur diýip gannym gurrunga goşuldy. Soň Durdumrat bilen amanyň saglyk soraşdy. Anga haýdy men gylgyruk geçip başlar. Şonu ugrunlaryň ikisine hem alla gidiber. Durdumrat gannym bilen aýryşdy. Bolýa. Ikiňizem awa gideýin. Baran şaý çöregiňi diýip okuňyza gidin diýdi. Şaýlar öýe giden madyna Durdumrat ýoşdan sözläp agşam gurun wakany gurrun berdi. Men itim ýüren ýerini barladym. İki adamyň ýygy bar. Olar sen taýyma ýakynlaşanyna garawy uýanyp topurly. Olar tapatyp gaýsy tarapdan öýe guraya geljek bolsalar, it ýöňlerinden çykyp olary öýe tarap goýbermedi. Ahyr çekilip, haýrangyrda bir şiirin üstüne oturupdyrlar. Şilim çekipdirler. Item olary garawullap, bäri ýanlaryna ýatypdyr. Ene olaň çeken şilimleriniň kagazy diýip, Durdumrat şilimiň iki tane kudyňja naýşadyny gotdy. Gannym şilimiň naýşadyny ýerlenip, ýöze dagdan ilerden giren şilimiň naýşady. Sen şeýniň dogry, ol adamlar oňullyk elmenler diýdi. Ýa-da kişini oňul edip uturaly. Soň ol adamlaryň uğruna myklyja çykardy. Sen ýa-da kişiň bir aýdan gowy çeker. Belki jaýalaymal olur, öňürdeýmesin. Awşam raýonyna ýynak boldy. Başga işleriň baryny taşlap, ýa-da kişine başlaň diýdiler. Endek bile şonda amatlat ýok. Awşam sagat 7-lere brigadirler bilen aktivler çagyr. Artykmy bolmam çagyr. Ekşe çykmaň planyny maslahatlaşaryň. Onuň ýerinden oldy. Özümde gerekli adamlary partiýalardan, komsomollardan saýlap alyp galardy, ýanky mesele hakda gurrun eder. Awşamky adamlar meni öldürmäge gelen bolsa, it atyp gapyny döwüp öýe gönüp ýererdi. Onu etmedilermi? Onları başka maksat bilen. Bizi gorkozmak, bizim başımızı alcıratmak, kalkozyň işine päsil vermek maksat bilen gelipdirler. Soň şuňdan bir ilki bilen iki işimiz geçirmeli. Emma düşmanlardan ahmal bolmalylar. Yara gamle edip bilmersmi? Men raýonyň 4 sany beýaşatar bilerim. O beýaşatarlary goşun gullugyny bolup gelen adamlara bereriz. Men sen artyk boldum, ýar Mehmet. Owadan bir topar goşu yekeni liniýaly awtpüňlerini ýygnar. Soňa düşmanlar owa arkaýna gelip bilmezler. Gannym onymy da az bolar. 4 sany beýaşatar. 4 sany güçlü püň bilen galtamanyň öňüne durup bolmaz. Ýok, Durdumrat beýle der. Indi hemişeki ýar basmasy ýok. Adyp togadyp ýören galtamanlaram bizim üstüne dökülmäge gorkar. Düýünki iti ýürdiren iki adam şaýulyň adam solaýmasyn. Gannym biraz pikirlendi. Soňam olar da jan gerekdir diýdi.
Durdumrat başını yaykadı. Olar malını mülkünü zanını gowy görýärler. Malyny giderdi mi? Olar zanını geçipdiler. Olar öýüşli, olar bizden ayrılacaklar. Geliberdinler. Biz olardan çekinmeýäs. Düşmanymyz bar. Düşman bizden güýçli diýip bir ýar ekşin tesirip bilmez. Ertir ýerden ekşe başlarys. Tutulana owazynyň ýar ekşi ören gurama surkul başlanyp oňat gutoruldy. Hiç bir galmagal jenjel bolmady. Ekirlerim Tomas uruhoduna çykdy. Durdumrat adam ekirleri ağırlamadı. Olar bir gezek awa gitme göwnüdi. Hani ikiňizem gulawasaň, men ertirdi gumo towjun tutmak isjetdi. Çağara begenjini bökçekleşdiler. Entek gaty bökçekleşi bermän. Muň ýaly daşyra awa gitme azat derler. Ulak ýol piyada geçmeli bolar. Eger men ýadadym, men gaýtsak diýjek bolsaň onu şu wagt aýdym. Ýok, mene ýadadym diýmen diýip ýutup äkitme edip gorkusyny gözüne tegeledi. Ahmet doldy. Men asla ýadymyn diýip pert aýtdy. İkisinin hem ýadadım diýip azar bermejeklerini Durdumrat onun boyununa madal goýdy. Şeher gün çyksa men ıssyraýan, şeýle aýagym ýakyp barýar diýip haksok etmerdiň gerek diýip Durdumrat sorady. Ýok, haksok etmez diýip ikisem saglaşdyryp goýdurdy. Men özüm çörek, ýa suw berýänsem, azyk ýa suw ýasyp anlaşmarsyňyz gerek. Anlaşmar diýip ikizler birden jogap berdi. Bolýa. Men aşam öýümde bararyn. Onun merde kalkanızdan 3 günlük ruhut sorarım. Sizin ruhudarım. Eğer kalkanız ruhut berse, nağdan ümüş tamıştı, siz turdup alıp giderim deyip Durdumrat bir tapşırdı. Şağılar kalkanına karışıp, daşarda oynap gördüler. Şağırların yurdu bağlayan doğru baytarının ileri köşevilen geriyen görünü. Onu garrı seyis iyilip geliyor. Ol oğudun baytarın altın şairın yali yalpılluk ennamına Ahmet'in gözü gitti. Onun yılmanak uzun boyununa küçücük oğudun kellesine, keyirip durun denzi kuluklarına ol ank kulp galdı. Yusuf'um, Ahmet'im, oğullum deyip, aynavadın öydün gaygıryan sesinem ol eşitmedi. Geceneme deyip Yusuf öye girdi. Size yumurta pişirip koydum. Şondan 2 saatini yay. Belkem 2 doğanğa kalsın neydi. Beylik 2 doğanğa kalsın neydi. Yusuf barıp 2 yumurtadan aldı. Ertir avu çek olsam, azgın vaktim umdi yerin deyip fikir etti de onları iman yekşirdi. Yusuf taş çıkıp görse, Ahmet yankı baytarın yerine düşüp, karama var yar. Yusuf öğürülüp yine öye girdi. Gece, yan Ahmet 2 tane yumurta verin ekenin, bana da ver deriydi. Ha gadanın içinde badır oğlum. Dar senem 2 saatini alay deyip aynı vat oğluna şingerlip baktı. Yusuf beyleki 2 yumurtağını alıp girledi. Yani İngrik karalarının Ahmet girli. Yusuf ne ahir goğu baytal? Deyip ol doğanına gurrun görmeye durdu. Yusuf, ne ahiri goğu baytal ha? Deyip ol doğanına gurrun görmeye durdu. Birdenim ece, yer yağlı adın yok mu? Mene azıktım deydi. Nahar var, yine azıcık karasın. Kalkanı delinden hem Mehmet biliyert deyip ekirlerin yüzüne etti. Her yeni 2 saniye yumurta yedine, şu yüreğiniz sonra ahırı. Mene yumurta uğram yok deyip Ahmet genirgen. Ay oğlum beni oynayacak olmasana. Onu yan çağdaşardan at toyunun teleştirdi. Yine kalkan adam geldi. Han gelin çörek doğru alın deyip aynı bas taşa orta attı. Bir sanak getirip çörek doğramağa oturdular. Yusuf bilen Ahmet'den bir sanağı çörek doğramağa durdu. Gannım yekirlerin nahariydi. Yeneli gıydam beylik tamda naharime oturdular. Naharip polyan salar birinin zınk sıkmadı. Nahardan son Yusuf bilen Ahmet birinin yüzüne teredip ikirzinleştiler. Hani Yusuf? Näme habar? Aýdy ber diýip, olon bir zat diýjek bolýanyny gannam derre waňdy. Durdumrat kakam, ertirde awa gideýin dedi. Bir de ruhsat berseň diýip, başlarından gannam oň sözüni kesdi. Durdumrat awa giden ok. Ol ertir guma, sopanra azy gitmäge gidýär. O sebäpden ýolda sözbekçe bolýandyr. Gumda awa näme işledin? Anaga men daga awa gidemde, siz özüme gideýärin. Käkili awlar. Tüpen atmagyny meňurudyň. Bolýarmy? Şeýle eýlen. Onyansa lapıdan Durdumrat geldi. Durdumrat gelgeç. Sağlamaňypdan soň Yusuf Ahmet hani baram otamy geçiňde ejeňde saýgan etdiň diýip gannam olar beýlek tamy berdi. Yusuf der oturup uğradı. Ahmet öli. Özüniň gaýrynyny duýdurup ýaýdana çykyp gitdi. 2 dogan otamy geçip kitabymy okumadylar. Her gaýdy bir ýerde oturup pikir batdylar. Ahmet'in göwnüne gumyň içi towşanyň dogry ýarly. Bu kodoklap barıp seliniň aşagyna ýatan towşan şagan tutajak ýarly. Yusuf'un göwnüne bolmasy. Kakada bulary guma iý beresi gelenok.
belki başka sebep vardır. Biri goma koyvermeye korkyanlar. Yusuf o tamamdan gelen hümürdüğünü dinlemeye durdu. Beyimdik oturan aynı adam işini koyup o hümürde kulak astı. Sen özünü goma yıkı koyvermeye korkyan. Yona lazım yok. Sopanları ağır vererek gitmeli. Onun yağdaylarını bilmeli. Sen burada iki tane yumruk yağlı şağanı alıp gitsek olayasın deyip kanımın yuvaş şuurlayan eleştirdi. Bey kanım senem muşokkot varını yağdırıyan o. Verdi kaltaman var mı? Yeri olur biri ölür, ne ememiz altınlar. Bizim atımız ya yarağımız altınlar mı? Ben öyle oğlum yağmına mı alıp gidiyen? Kumda öyle oturan sopanlarım gitti. Onu sağlara kıyarlayıp durdum radın ümürdeştirildi. Verdi kaltaman yok, onun doğru. Bardı yılı yıkıp yoran kaltaman tütəyinin diye duşa yanladı. Taat deyip durmadı. Öyle düşün. Şağullun içi doğru derler. Edip bilesene bir de yamanlık ederler. Şağullar ne eme? Seni tapman uğurlar mı? Onlar batırınıp bilmeyerler, çekiniyeler. Onlar bayağı iyice. Men öyle yok kam. Galegözü üyürdürüp gelenler kimdir diye. Ulan gelerince gelmeyeni belli. Korkora da yok. Onlar gelip bir yörün oğru zümrüdürdü. Yerini sıkın olsa oğlanları men yakıdayım. Ya vaktinin kumunu görüp helredip oynadınlar. Bolyadı. Yöne oğlanları horlayma onu. Ödün gözgül okku onu. Koy gitsinler. Kumu görsünler goğunlar asılar deyip karnım radyalaştı. Kakalarının ruhut beren eştenlerinin ekirilen ikidem yok bir yerinin turdu. Yol saylarını tutmağa durdular. Ece da yumurtluğu ver deyip Ahmet'in sesi geliyor. İkiniz de yumurtluğunu deptenize verenlerin. Yönet payın yiyeğinde yine dava etmeye başlayan. Yusuf'un gülyanını görüp ağlağı düşönünü ayna bassan deyip bağlı. Bolya oğlum. Tanıda 4 tane yumurtluğu şerp bir ayarın. Ekirilen her hayfi öldü şöyle geçen madına marra uka etti. Emma durdum rahat böyle öldü şöyle geçenden tam ünüze battı. Gözüm oğluzu kuyali. 2 tanecik sağa. Olur ne hile olmazsa. Yeri. İğrin sağladın ne hemşine kısacaktıysana. Sağları da söz verdim. Kanımın düşmanı gitme. O günün dangdağını edilmiştamıştı. Tuğutluğala oğuzun gençlerindeki demir yolundan geçip, durdum rahatta yuvoş-yuvoştan kuma girip başladılar. En yöngde yer içeri yarlığa tüklenen akseşik, onun bilen sopanlar için üstüne un hem geyim gezim yüklenen garrıl diyor. Onun yerinden orada durdum rahat bilen sağlara terkeşip, kuma girip gittiler. Zaten madali yağıtılyansa, bunlar bir neyse deyip bir neyse goğla açtılar. Algaş, düyanın beşeğinin yönüne geçip, oynaşıp barayan sağlara durdum rahat hüvüs fırasıyla diyedi. Sağalan keyif kök, şehitler açık. Göm-gök öğütüp yatan yılaklı goğla inenlerini algaşıp gidiyorlar. Ölgün şağala aksı depe darmaşanlarını biraz yadı yanıplarını durdum rahat duyuyor. Onu da Ahmet yadan o. O ülpüla oturun topuk gökse telini uzakluyor. Ahmet, eğri dağdı yadından çıkarıp, yög yollaşlarını olup, güllöşü oturan gum otlarının ağrağını tinip gidiyor. Birdenim yög yollaşların kaptalarını sıkıyor. Bir gezek Ahmet dimdik ötüp oturan töydenin düğünü yetişi bildiğinden gadiyadı. Durdumrat onun hemşinin gadiyanını derir düşündü. Yarab Ahmet, onu ne adı verdin? Durdumrat hakkı, o gün tayak olacak. Akşama deniz kalıp oturduğum töydenin kökünü utarıp bilmerdin. Sopanın koşuna barınmazdan son ben öğüdüm gayet bir ayarım. Onun kökünden gati bir tayak koruyanlar. Hani olanlar gati adam akağına ulağları emin deyip yağmırı yeşeğe yüzüptür Ahmet'em düyamin öldü. Yol bilen bir tehli gidip otuyorlar. Gün gazdı. Yönü yağ hovadı vurun son beyle bir yakıp yanırıp barayan ısı yoktu. Doldumrat tövür onu hele diyedi. Önümüzden sağda çıkıp başladı. Günüm madari gün örtü yerine vardı. Sağları ağzı yanır, bir kıfısı yanır. Bana aitmaz çekini yanırlar. Ahmet yer tapsak düşleymek gerek. Ulan müdem deyinceler karbalar. Doldumrat yöngden var yerdi. Yolun bir de pedırmaştı. Son ayak çekip ıyığına ayttı. Oğlunlar, de pedırmaşan madına da hap yöngdaki de peğeneden günün or tarafına teredin keyik vadiydi. Yolun gum alağına sıkan sağalan uçudem, hağıranlarda otlaşıp gören keyikler gördüler. Keyiklerin biri ganırlıp bulur etti. Yön ayağı bilen yeri güt vurdu. Keyiklerin bahar işörüştüler. Birdenim taşıp alağından açıp gittiler. Durdum ataka, ne mi tüpünlemedin deyip Ahmet soradı. Yok, han oğul. Bu vakit keyi tüpünlep bulmaz.
Olan kizizik oğlazıklarını görmediňizmi diýip Durdumrat jogap berdi. Depeden geçip gumun bir o yerine düşdüler. Düýäniň ýüküni ýazdyryp ýeşegen boşadyp goýberdiler. Hal oğlanlar uğruzu töňmeýiň saýgaýynadan aleň diýip Durdumrat tüňşäň suwdan doldurmaga durdy. Ahmet bir uzak töňmäni Durdumratyň ýanyna goýdy da bir guş gördüm alaja, oňat guş diýip türlü sadaklaryň arasynda siňip gitdi. Durdumrat ot ýakdy, saýgaýnatdy. Ýağmur bilen ýutup oňa kömekleşdiler. Ahmet sadaklaryň arasyndan dom pysykdy. Durdumrat taka bir toşun gördüm, gaçyp hal gawa sadaň aňartyna gitdi. Tüpeň al ýuraty. Onu menem gördüm. O kizik sevşezik. Oren tek toşun çykyp ýetişmäler. Bidem görüllip ýutup turup urady. Oň ýüzü bilen ýağmur içek boldy. Ýutup gaýdygyna. Gerem saý sorbadan doýulyň, soň ýola düşerdi. Ýöňümizden ýene toşun çykar diýip Durdumrat olara ýydyna gaýtardy. Durdumrat da madardyň zaryp, soň ýene ýola düşdiler. İkinni ara Durdumrat bir depä çykyp töweregine göz aýlady. Sarkakyň oýy ulukda bolmalylar. Ýola ýertden bir ýem geçdik. Ulu ýolun şkalimiz berem köp wagt boldy. Allah janlaryň bir alaş bermekak. Koluna aýmasak biridir. Depelerim oýlaram selindir halaklaryň bir-birine meňzeş. Garankatlyşmaka sarkakyň oýun tapaýmasak işimiz bardyr. Durdumrat tagy ýene bir meýdan ýöňe gitdi. Durdumrat düýäminip bir depä çykdy. Ulukdan bir gara göründi. Adam düýemi öýde bir janlar. Bäri kurady. Durdumrat ikinji depä çykyp beredenne ol ýöňden agatlynyň gelýänini gördü. Öýde bäri gelýär. Atlym ýaşaklymmy? Beýge çykdy. Agatly däl, aýşakly Allah. Telpegini bulaýar, bir şagyrýar. Durdumrat tagyryň barýan ýetigi ýoğdy, şu eşekler tarap barýar. Ol eşeklerin garrdygyny ýaşdygyny taýgaradan entek ara ulukdy. Durdumrat aga, ho! Seni tanadym, ho! Diýip ol adam gaýgyrdy eşegini sapdyryp bulra waka gaýtdy. Salamu aleykum Durdumrat aga. Eşekden düşmän gelip görüşdi. Esen gurgunlukmy? Mäme aga da gurgunmy? Arma görüň. Gurgunlukdur. Sagaman gelýäňizmi? Ýağmur sagyrykmy bäýene tüweleme uly çykypsyň. Beýe bolar kim aýt? Ýuzup bile Ahmetmi? Hey berekella. Gelin ikiňize martlaşyp men eşegime meniň. Gaty çykdyr. Esen eşekden ýokup düşdü-de, ilki ýutugy soň Ahmedi ýöne eşegine mindirdi. Men sizi tanamadyk bolsam, siz alaşy ekeniňiz diýip Durdumrat öýdündi. Ýörüň men ýydyma düşün. Şepräge gitmeli. Ýenşemek hyýyrdan ýigit her ýerden basmarlap ýöňe düşürdi. Garankat dışında Durdumrat tagy mämi sopanyň goşuna bardy. Sopon bilen olar salamlaşdylar, sagamany soraşdylar. Ýutup bilen Ahmediň bir-birine meňzeşe gowy şagyrlygy hakyna mämi sopon kän eşdikdi. Emma ýene-de sen ýöne görmänmi? Şoň şenem olara haryzar gözü bilen garady. Bular ýekizler bolsa gerek, tügeleme meňzeşdiklerini. Bular haýsy ýutup, haýsy Ahmet. Öýler aýdaýma menem käte ýalňyş ýanyp Durdumrat ýylgyrdy. Onu ýansa men Ahmet diýip gara gözleri ýanyp duran dogumly ulanyjyk bir ýerime düşdi. Tügeleme bolýarýa. Ýaşlar uzun bolsun diýip mämi sopon Ahmedi mähirle guzaklady. Soň ol ýağmur ýynady. Durdumrat, "Bir öýde ulummy?" diýip sorady. "Hawa, bir öýde ulum." Oňa adyny ýağmur han ýerler diýip Durdumrat öýde gapdyryna duran tokurja ulanyň başyny diýipdy. "Mämi aga, ýeteni kiňizem sagamany işleşip görünmediňiz? Hey, kim zadyňyz barmy? Gerek zadyňyz bolsa aýdyň, häzir uğun şaý gant diýen ýaly gerek ýaraklaňyz getirdik." "Aý Durdumrat, bir zat getirin bolsaňyz oňar sag bolun." "Mäme aga, nähil dogurlar gurutmy?" "Aý näme Durdumrat özüň bilýän. Gyşdan ýaňy çykan dogurlardyr da. Inni ýaňydan bäri göwetden doýup bir az özlerini tuğradylar. Inni ýöňümiz ýa goýunlarym gurutlaşar gider diýip Sopon jogap berdi. "Mäme gumda möjek goýmy?" "Gumda Durdumrat möjekden känat ýok. Her awşam diýen ýary 3-den 4-den hürlenişip gelýär. Emma men bir goýtum mawul itdag eder. Edil möjekleň pirini kädäge abaýya. Şo ýetişeli bäri bir gelegen bir sürüýümde möjek tarap bilen ok. Wagtly gesen düýäň hem eşegiň ýüküni ýazyryp, gapdyla otuwy berip ölüm çaý gaýnadypdy. "Mäme aga, Durdumrat aga, çaý ataýar. Ýaňap gelendiňiz. Gelin gurrun çaýyň maşynynda ýetseňiz bolar" diýip ýeten gaýgyrdy. Oduň maşynyny ýadylan oýluklaryň keçeniň üstüne olan bary düşdi.
Möjekli itli gurrunu alaytda ekeller gılgıyadı. Sen şu itin akınına ilarasında gurrunu ayaraptır. Kimi görsen şu iti uya. Bir adam şu it möjekmiş deyse başka bir yok. Ol it möjek değil gaplanmış deyip gurrunu ediyor. Onun gidermeni hakkında gurrun edenlerine kanalar yağlılar. Edil yapada degren oklar. Oyuna gelen sürü möjeği bir ödü parlap yor diyorlar. Kabir gurdu. O hakit adam dinle yapıyormuş diye. Hani memme ağa. Şu itin gurrunu edip berle. Onu yansa eten tümsörür demlep olun önüne düşürdü. Bir tabak gogurma bilen yer çöreğini yağırın üstüne koydu. Bari 2 tane kâsemiz var dedi. Kâseleri hem olun önüne koydu. Bu vakit meyam sopan it takınlap gurrunu nereden başlayacağı vardı, işinin oylanıyordu. Olit men itimim değil. Olitin hak eyeti ineşi yeten olmalı. Ona adına biz basar daktık. O it takınlap öğülün barısı doğru değilsemem men laf ettiğim değil. Koyuna gelen möjekleri parlayanlığısın. Basar yetişeli beri bilen sürüyemeden golünüp bir möjeğim gelip bilen ok. Basarın nehir hayvanlığını aydıp bilecek değil. Yöne onun enesi Türkmenin şol epet itinin tohumundan. O litlerin hayatiyetini ödün bileyim. Daşarda doğrulun etin yağın dağışıp yatsın o barp iyiskamazam. Kaptan taklap yatanlar. Yağ da adamın ha gata koyuyormaz. Gomşu sopanın gatı sak gancığı vardı. Eger de gancığın gücüklaysa birini bana verginleyip men onu yalvara yürürdüm. Bir gün o bana gancık gücük verdi. Bizim o gücüğümü gatı batır sak gancık kolp yetişti. Gancık yalayveriyen vakti biz onu yitirdik. Köp ağıtardık, tapıp bilmedik. Onu yitirenim de gatı kıynanmak. Ağırdan bir ay geçenden son. Sizin gancığınız möjeklerle terkilleşip diyen gurrun kulağımıza değdi. Yine o gurrun şağulu baylarım. Başka da bir topar koyunlu adamla kulağına değiptir. O gancığı öldürmesek olmaz yoksam, o bizim koyunluğumuz möjekleri dağıdır deyip bir topar atlayarak adam, bizim ağzım gancığımızın kastına çıktı. Ola adamlar bir topar möjeği öldürüp durlar ama bizim gancığımızı öldürüp bilmeyendirler. Bir gün yeten kemi sürüyünü suya yakıp yanına harime oturup bir görsek, yan gancığımız bize baka garnı bir jönöklep geliyor. Gaharlırak seyretsenem duruyor. Yatan yerden kuyruğunu buluyor. Horlanıp dur. Dayağı gancığın böğürleri içine gidip kümpüşler son oluşup dur. Bizim o nefsimi dağılırdı. Rehemmilin yeni yanını o gözümüzden ağıyor. Yeni bir tarafı jönöklüyor. Ahir kulağımıza geldi. İkimizden sesimiz çıkaramdı. Bize bakıp gözlerini balkırladı ya. Efendim kemiz bir yerimizin yüzümüze seyredişip yer sarıştı. Kellesini kaldırman yatışına gözlerle karap, öz 73 gün ötünüş soğrayanı yarılıp yatıyor. Biz onun yalağına katı utu doğrap üstüne de galın soğru koyup verdi. Yallan soğudan madar doyurunun son o bizden çekini yani yar bize duydurmayacak olup gavı çete tarafı uğradı. Etin buk toklap assasadan eğilimlep gancığın gizlerin çetsini taraf uğradı. Yapırılıp barıp çetinin arasını sümürüp ışıklap dur. Gancık çetinin aşağını kalıp içine terin düşüp onu kete gidiniptir. Gancık ketenin ortasına 4 tane gücüğünü emdirip yatıyor. Tokorca gücücükler. Entek olan gözleri Müslümanlar. Gücükler kilen kararak, karınların arasına bir konurrak görünüyor. Bir yağda yeten madalı tıyınlarının son usullukları yeniden çekildi. Mehmaga, ne hirko gücükler deyip gele gelmeni gücükleri yok başladı. Aralarına bir konurrağı bargul gücük dağı der. O hemmetinden dayağı. Be haram ölmüş gücüklayıp duru. Neyse gücüğü var? Bari 4 tane. Şu dayağı konura söyle gücük dağı der. Katı koğut olup yetişer. Gancığa doğru eken. Bey özüne bir koğu kete gediniptir. Keteğinin töğreğini Tavuşanın tüyleri dağap yatır böyle, o gücüklü mağa yatmanka, özüne yeri yali et tayarlap koyulur. Belki şeyledir. Bu halini bizim yanımıza gelmeye çekiniptir. Biri, hüvür bilen pahirzın bizim yanımıza mesken tutuşunu görüyemem. Birden başına bir iş düşeyse bizden dilalet isteyendir. Çekinip karnını ötüyüşüp bizim yanımıza gelişini, hey pahirzik halis ağaçlığı da bilmerden gelendir. Şeyle de mi? Memalı. Gancık günle 3 vaktine gelip bizden yalı yiyadi. Öz yiyen yarını ödecek korup giyecelerine koyun saklaşıyadi, sürüyünün taşına eyleniyordu. Aradan onun 5 gün geçipti.
Akşam ara öğümden ahar itlenmede yal tayarlap oturduk. Güzükler talkın çägen üstüne batılaşýarlar. Etenin aýdyşy ýaly, goňurat güzük garynda garanny gaçy daýy görünýär. Ol ähli güzükler dalaýa. Eten o güzüge gowunyp bas diýip gyrýar. Ganzyk ha bir şetden öýe güzüklerini oýuny synap ýatyr. Ganzyk birden de ýerinden turdy. Tenkirläp dipäşikdi, selini bukulup sağ tarafa seretdi. Birdenem uğlayan ýaladip, ol ulyň-ulyň ýürdi. Soňam eten kemeniň ýüzünde seretip, şyňsaýan ýarda ýerenni. Soň güzüklerini ketene saljak bolup, alzyraň hally bir o sağlasyny, bir beýlek sağlasyny tarap okturly. Samyljak güzükler orada ketekden çykyp gaçýardy. Ýa-ni iňrik garalyp başlaryna gelmän geçmiş täşgül atyny saptyryp geldi. Şaul kakamlara mihman geldi. Mämi sopan derrew iki tane temel goýuny öldür diýip ol buyurdy. Men haydan hay goýuny öldürmäge durdum. Ýene bir temel goýun tutmak üçin ýeten sürüň arasyna güýmenýärdi. Mämi sopan ýa-ni men gelýärkem şo adan ganzygyň ýürün tezeni eşden ýaly boldumly. O sizin goşuňyzy gelene däldir diýip täşgül sorady. Menem soragyny eşitmedik bolup goýuny soýmaga durdum. Ol soragy ýetenem eşitmeli şemeli. Gahar bilen täşgül taraf etdi. Emma jogap bermedi. Gawa şetirin gaptalyny tüpeň eşdirdi. Ganzygyň bir gerek wankran tezi. Birdenem wagırdap topulýan teşdirdi. Ýene tüpeň atyldy. Emma ganzyk wankırmady. Ýene tüpeň tez tymdarsly. Birinji okum degenine wankyrp ýykylajak ýalym boldy. Ýene öýdündirip maňa topuldy. Ikinji okum edil göwsünden negidi gören zalim şonu da elimden agdyryp ýetişdi. Üçüncü okum edil kedletinden negip adan ganzy gaýdyp kalmady ýaletdi diýip öz başyna öňürdeýän täsiri mämi sopon diýip gaýyrdy. Şaul kakam bu adan ganzygy öldürine bir goýun berjek diýipdi. O baýrak aýdyran goýuny biz ýöldümi halalladyk. Üçüncü goýunam öldürüber. Birdenem täsiriniň bu ganzygyň güzüklerini maleken olduğunu hümürtleşdirdi. Ýene tüpeň atyldy. Sağa güzük wankyrdy, ýene atyldy. Eten tutan goýundan goýup berip gawa şeta tarap ulugyny etdi. O müren gaharly, bularda ansap ýokdur diýip deşdirdi. Eden barabar maşa top tutýan dergözçi alyp sapança senelen goňur güzük bilen bile togulanyny da onu güzüklap turdy. Goýber güzügi. Bayratyň gorda menem şu güzük bilen bile tardyň diýip, eden güzügi güzüklap garanka tarap gitdi. Galmagala menem gap bardym. Görsem 3 güzügüm. Olaň enesem keteklerim töwreginde şägirtde gany bulup ýatyr. Mämi çopon. Senem güzüg alyp gaçmaga geldimmi? Ine terleşip ýatyrlar. Halany galy ber diýip täsgül maňa teýen atdy. Toňam gaharlanyp, "Bar agyny gelip durmady, 3 goýunam häzirin gözüne soý. Men gidip o haramzada solugy güzüg bilen beni tük gördüğünü sapançadan soğamlap garanka diňdi. Men 3-nji goýuny soýup uturamy täsgül haslap geldi. Möjekden adanlar men her güzügiň deregine Şaul kakamdan bir goýun alarym. Haram soluk bir goýuny ýan berdi. Duruver wakaly. Mele düşer. Men o solukdy hakim köýerýänmek. Haram ganzygyň diýişi neftir ýaly eken. Elimiň iki ýerinden parran geçipdir. Men biraz ýuňyak külni basyp elimiň ganyny saklaly. Men oň ýarasyny ýuňun külni bassym. 3 goýunyň etini ýawa ýükleşip uğradan badyma güzügini goltuklap eten peýda boldy. Men agy, şo gany horyň elini melhem etmellerliň. Bir güne güzüklüň enesiniň basan tagmasy o zalimyň elini ömürlük galaý bilseýdir. O tüýüs furiýetde ganymdyrlar. Sapançadan zoamlap meni kogulan bolsun görmeýärmi? Atwym bileti ýok, hökümetden golkorlar diýip etemde ýerenni. Garankyda men onu görüp gapdara sogulup ýörün. O ursa meni görünü. Elimde güzük ýürsek golýar. Oňa topuljak golýar. Men onu doğrudan taklayan. Elimi ýuwup, esen kime saý çöregime ýapyşdyk. Ýa güzügimiz basar, biziň ýanymyzdan gidipdir. Birdenim gawa çetiriň ýanyna basaryň ýürýän, aglaýan ýaledip, uwlayan teşdirdi. Oň sesini eşitip, eserim tasaglapdy. O ýerinden turup güzügini tarapylgady. Sağa götürün ýaledip, güzügini goltugyna alyp geldi. Edil sağa aglaýşy ýaly bir hirtet edip basar syňsaýa. Men şo giýje ganzyk hem güzükler gömýänsem, basary eten ozoň başyna naharlady güýmedi. O günüň ertesi biz o ýerden göçüp goşumyzy başga ýerde tutduk. Soňlarym güzük enesini öz taýlaryny ýatlaýa öýdýän. Ýekezirap syňsaýa. Emma esen onu ýekezireden ogum. Oň öyle goýuny ýa, onu güýme ýa. Ýasanda da baryp bu esen gapdaryny ýatdy.
Öyle senin diline gowu düşünýär. Basar diýse o zöwgü alyp esene diýär. Aly diýse o algowyny oň ýanyna gelýär. Esen bir ura ýerine ödüp bas diýse, basar şo ura topulup towşan kowulýar. Towşan ahir gül şetiniň aşagyna gelýär. Basar ýürüp şo ýer garawullap dur. Ýene esen aly diýip gygyrsa basar gaban towşany taşlap algowyny esen ýanyna gelýär. Esen oňa ýat diýse o ýatýar. Garaz basaryň ýenesem mollumum, esen bolly. Ene şo täşgülüň gelip gaba şetiniň atlaryna gan şaýkan günüň ýyl ýanynyň ähli mahallar kalgoda beripdi. Benim kalgoň sopon bolup galdy. Ädir basar tanar ýalylar. Pet it turp ýetişdi. Emma gör şo gan hor täşgülüň gördi. Häzirem onu tanaýar. Mämaga basar görüp bolmazmy kadip bu gürrüme gen galy oturan durdum da soponyny sorady. Bu gürrümler ankol oturan ýagmyram ýekillerim uldan demallar. Basaryň eýesi var. Ine ol şagyryr diýip sopon durdumlary jogap berdi. Etene basary şagyr diýdi. Basary şagyryp şagyrma diýali o da şerde däl. Ýöz hakynda kelýän gürrümleň baryny dinläp, "Ha, seniň diýibine ýatyr" diýip etene jogap berdi. Onuň ýelini uzun tarapyndan durdumlat bilen şagyryr selnem görmedi. Basaram garangyda hiç sat görünok. Eten seleme golaýdyň. Bu garangyda nerden sen basary görýän? Häzir şagyryn. Basar aly diýip esen itini şagyrdy. Hedil ýang tarapdan daýaw ýüküse ýaly bir haýwan turup bäri urady. Mämi sopon oduň üstüne gowurganyny atyp ýalyny ulutdy. Oduň ýagtyna goňrus şaglantyrak äpet birit eseniň gapdalyny ýalmanyp geldi. Turdumrat bir wadan karly. Kellesi gatyly. Türkmenetiniň kelleri. Emma guloklary möjüň kyal kerip dur. Şalym tyl göwsü giň, aýaklary uzun. Tatanlar gerimli. Gaýyň ittiýaly garny çekik. Boynunyň üstüne şalymtyl goňra ýaly syg bolup dur. Esen, sen bu basaryň möjügi salmedy. Gumdyňdan iskaýy üýtgüjük bir äpet möjük diýip özüme tüpüňlerdim diýip durdum rat basara madalsyň etdi. Boldy. Basar gatiyat keş diýip mämi sopon bir meseleni gurrun berdi. Basaryň elesi öldürileniň soňy syrasy täşgüli bilen goşumda gelýärdi. Et ilki bir ýeteriň gözüne ýetdi. Soňam ýatan ýerinden salrak kıňrandy. Eden ıskarmal syny edip oturdy. Birden basar tozup ýerine turdy, täşgüla topuldy. Eden basar ha diýip gygyrdy görün, it sakka durdy. Iki gözün täşgüla dikip boyunyň ýalyny hüjürdip dur göri, ýören haýwatly görünýär. Ala diýip şagyrdy. It ýerine urryp edeniň ýanyna geldi. Ýat diýip eden buýrun etsene basar ýatdy. Bu wagt itiň iki gözi täşgüli. Eresiniň öldürüşi itin ýadynyň çykman döýdýän. Ahir bir gün basar täşgülini şeýler. Täşgülin ödüm hakit adanyň biri. Barha basar ýözüne özükdirýär diýip ýene sopon sözüne dowam etdi. Ötünüň başraklaryna basar entek ýaşyrak güzükdi. Täşgül ýene bir gezek goşumda gelenine basar oňa topuldy. Täşgülüm eteni gyýraýmaň deregine elindäki zygar sözünle itin gowamyna çekdi. Şo ýakarda eten ýetişäýdi, hem basar ony çeýnejekdi. Olyn nirede görse täşgülin tanaýa. Basar ony typtyrjak däl, ahir oň başyna ýeter. Ahmediň ýerinden turup ite tarap uranyny gören durdumrat. "Hey, barma ýanyna" diýişler. Täşgüla topulýan et näme sen hyýlar öýdýäňmi diýdi. Onýan Ahmet barıp basaryň kellerini diýpmäge durdy. Diýplen ýaly hoş ýakýan ýaly basar kellesini ýutdy. Basary Ahmet taýak gulurdy. Oňa zat etmez. Bit öýän akyllydyr. Dosty düşman tanap durunur diýip eten itini öwdi. Soň itine basar git, ýat diýdi. Iti ýene ýöňküren tarapyna urdy. Adam bu delil düşünýän dogry ekenini durdumrat kellesini ýakady. Basar guloklaryny üşürdip durdy da dikine galdy. Şalazy ýürýän ýar etdi. Soňam gaharly syňsady. Itin bir hedin eşitip oturan durdumrat, eten itin näme aýdýar diýip sorady. Bir yaramaz adamyň gelýänini aňladym diýe. Itin ha gaharlanýanyp gidi berjegini aňan eten basar dur diýip ýerine turdy da oň ýanyna bardy. Mämaga iki tane atly gumyň içinde adaşyp ýör. Olar bäri şagyrynmy? Basar o adamlara halany oktyp eden şalaja gepledi. Hala nirede diýip durdumrat ýerinden turdy da eteniň ýanyna bardy. Eten durdumrat alyp gattarnak ürgün şäge çykdy.
Ha uduktaki depeýanyň üstüne goşulany çykdyrlar. Töweregine serediýän bolsa gerek. Olar adaşyny meňzeýärler. Hani niridi? Durdum raşy berat eretdi. Depe de görmedi goşo atlym. Töwerek bir meňdeş garankylyk. Bazar halym ýa urda şagyr maryn. Yaramaz niýetli adamlar ulaýmasyn. Äý egenlerine yara gawrynok. Men sen saly görýän depeň görüp bilenmok. Sen olaň yaragynyň bardygyny ýokdugyny nerden bilýän? Äý durdum rahat inim, sen ýeten han bilen oýun etmegin. On gözi edilmeýän gözi ýalyr. Hany gelin, on odurak bir nahar taýýarlaýyn diýip mäme olar çagyrdy. Mäme aga, saýyp nahar diýip ýadyr, ot ýaksan. Olatdylar gün ışığa tarap gaýdy berer. Öňkü adamyň göçenim kim bolmady diýip durdumlar towat ýerlerine. Dogry, olar adaşyp ýörler. Ot gördükler durman gererler diýip, ertenem durdumlaryň pikirine goşuldy. Iki alatlylar gorkup, ene aşygy oturjakmy? Ha belki ýetigi, ýa ötegi, bar galtaman ekenne, biziň nämämiz alsynlar. O diýenime dogry ýöne zamanaty ýaman bolupdyr. Ätýä jedilä ýa diýip durdumlar prak goşuldy. Oň ýaly bolsa, sözleşmämize mi oýulyň? Giýjäň arasy salkyn howasyna ses ören udugy ýeter. Olar birden hümürdiýümde eşdämesinler diýip mäme ýaňsylady. Ertir çörek pişirmek üçin ot ýakmaly bolar. Gündüz ol atlylar tüssäň görüp geler. Enni iki tane atly adaşyp diýip bir aş tuýsy dymdyr oýnap oturmalymy? Sen aýdýandan bardy dogry mäme? Hani gelin şaýla hartaýarlalyň diýip durdumlar ot ýakmaga durdy. Ezen oýluklar ýazyp, ýa-ni oýnamaga başlan şagary ýene oturtdy. Soň tüm söýler suwdan nolduryp, oğlun gapdaryna goýdy. Mäme bolsa gadan ataryp, dola bara suwdy. İçine iki pençe gogurmatdy. Çörekli haltanyň içindäki ownukly ýerli gaty çörekleň barsyny gadan oklady. Sorwagy gaýnaýança. Gaty çöreklen bilen gadanyň içinde ýumşar diýip, mäme özüne serdi oturan Ahmede düşündirdi. Etin haňran ýanyna eşitip ýeten ýerinden turdy da, depeň üstünde öşürlüp turan basaryň ýanyna bar seretdi. Atlylar biziň aşygymyzy gördüler öýdýän, göni bäri uradylar. Depeň üstündäki ýeteniň ýanyna baryp şagary seretdi. Soň durdum rat ýene seretdi. Bä. Bile görýänler. Siz görmeseňiz men görýän indi ýakyn geldiler. Ýeten han ýör. Keşämidi oýdan goleýinden aýryp bäräkdi. Ýagty düşmeýän ýerde ýadarlyp. Durdum rat öz keşeti bilen ýene bir oýly garap otdan uzagrakda ýazdy. Özüm şagary alyp şo ýere geçdi. Indi oýdan ýanyny seretsen, şagalyň ýüzi oňul görünmeýär. Emma şagalyň ýanyny seretsen, oýdan başynyň aklary mezemälim görünip dur. Men şagary bilen şu ýerde oturjak. Atlylar gelip, ola turunlar kim diýip soradylar, şagalanma. O budan geldiğin daýdaýyň diýip durdum rat mäme sopana tapşyrdy. Esen bolsa atlylara tarap dodaýan itini de ordan taklaýardy. Goýunlar ürküşip atlylaryň öňüne sowuldylar. Mäme sopan mehmanlaryň atyny tutmagy öňe çykdy. Mäme atlylaryň salamyny aldy. Amanyň saglyk soraşdy. Ha, gelin ýigitler, düşün. Şaý şeriň barynyň garbyk gurby gider. Ýigitler mürehede bolmagy çemeli. İkiden büyük battan düştü. Olar oğudun başına geçip oturunlarını, yüzü yatı burnu paşşı tariye kadar adamı Mehmet etsini sanadı. Teessürü amanlık mı, sağlık mı? Öyşerilen kurgunluk mu? Şağulağa da pirulum sağaman gelip görün müdürler. Mehmet Sopun, ay bu sen o. Şağulu kakamı Sopun neyden, hava da inni kalvodun Sopun'u. Teessürü damdı. Derre gurrun başlayan oldu. Ödüne gatı adaşman ekeniyemez. Garankı atlışanına yolumuzu yitireydik. Ay be, bitti ola. Netibi işidir, hani oturun sağa içelim. Mäme iki tane kâte öyle kaynan bir tümşäni mihmanın öňüne düşürdi. Ulu gelin Fahiram ýok olaydymy? Ýatan ýer ýagty boldun. Fahiram näme keteli bady? Teessürü sagulugyny mäme sarap öwrüp soňky soru geçdi. Näme keteliň baryny hiç kim bilmedi. Öyle yerim behbit dolly, ikayalı diýip durlar. Tebiyem getirdik molla dokuttuk, ey azal yetenlerde. İkinci ayalım bir iki anaran önümden beylak ketellep, yedeki bir çekeleşti. Halit bilemiyirdi ödem, çünkü dönlü. Ahram sarıl sollu. Vah beletle pahira. Ne ahiriyetli anı dayav, görmeğe gelinni. Mäme sopandamdı. Yaşıydı heretti. Bir anındaki yollaşın tanımadımla deyip soradı.
Näme diýdiň diýip täsgulam onuň sorady. Mäme o soragyny aýtarady. Bir öz raýonumyzdan bir muallym ýigit, bir de mehmançylygy bar ýa. Gatuwy, siziň adyňyz näme? Meň adym Hudaýberdi. Gatuwy. Mäme aga, Hudaýberdi maňa uly kömek etdi. Men oğlum Gurbanyzan tiýdi wagtda öz obamyda muallym bolup bellenýär. Hudaýberdi biziň öýümizde 3-4 gün diýinseler. Soňam Gurbanyzan alyp Aşgabatda 3 aýlyk muallymçylyk kursuny okumagy giderler. Taglyk bolsa soň Aşgabatdan gelip Gurbanyzan sen sagalaňam okudur. Mämen bir zat sorajagyny bilip täsgüle saguluny o tarapy urdy. Hudaýberdiň köýnesiden habar barmy öýde muallysan adama salam edýär. Bäý mäme sen aýdýanda adyny. Hudaýberdi köýnesiden gaty sowatlydyr. Bir wagtlar şarahunyň kuda kapdy. Wagt bolşewik gelmedik bolsa, bu wagt içinde bir owan gabryly muallim ol oturmaly diýip täsgül akmar çekdi. Jübetinden 10 tane papiros suyan ulyňyza gazgylt kagazy gaply çelim çykaryp bir notlady. Hudaýberden baryp bir papiros otlady. Ulyň gabryly muallim ol oturmak Hudaýberden netip etmedi. Şey diýsene. Durdumrat çetten garankyda oturan ýerinden onuň edýän gurulmaryny dinleýär. Sağdyň gowadynyň ışygyna barsynyň ýüzüni görýär. Täsir pikirlenip durdy-da mäme sopana etdi. Alsak bir ýerlere düşýärmi diýip ol gannymakda bolady. Mämem gurulmaryny kim maktagy diýen derew düşündi. Kalhoz başlygy diýeniň işi köp adam bolýar. Wagt tapsa kämal goýunra aýlanyp gidýär. Hal ýagdaýymyzy görýär. Gerek atdan bir getirip berýär. Täsiri sagulu bilen mämeniň gurrugyny aksam dinledi. Ey käme hal bir gelýän bolsa ýaşyly. Oň ýaly bolsa bu agyr sürüniň ýerine gelip, şol bolmasa bolar. Ýok, inim täsiri. 56 ýaşa gitdim. Ömrümiň köpsini goýun bagyp geçirdim, emma kel toklama urlan nälerin. Şagulagaň maňa gaty beletdir. Häzirim täsiri mämeniň sözüni ýoldy. Şagul kakamın goýunyny bakýakan elbetde uğurlap bolmaly. Şagullar ýeterdir. Kişi hakyny ýedirip ýörünlerden näler edil, hamyň soýaýar. Häzir burada galhowyň maly kim onu sanapdyr? Şo sanylmasa-da, uğurruň ýediriniň bilinmejegini gözüm ýetsedi. Haramda atmaýan bu godumdan geçme. Diýip mäme sopan garasyn bilen oňa düşünürdi. Sen bu godumdan geçmese, men bu godumdan geçer. Biram kalhowda halal mal bolmaz. Şu sen bakıp gören mahallam köpüsi bizim oyunlanmazdır. Şagul kakamın oyunlardır. Yok täsgülü. Bana beýle sözler gerek däl. Men beýle söwdan edip bir ýaşdan soň günä gadanyp bilmenip, mäme sopon pert jogap berdi. Mäme düşün. Men Hudaýberdiň ýöňünde boşly. O maňa köp kömek etdi. Men oğlum Gurbanyzany muallimçilik kursuna ýerleşdirdi. Men oňa näçe hormat etsemem az. Sen gaýrat etdi, bir işe goýup ber. Bagry könne şerde gowru berdi. Sen haram görsen, galyny etinen men öýeldir täglerin. Ýok täsuluhan. Men sana işe öldürüp bermen arkaýyn bolay. Men sen ýöň kuzuýunyň şagulyny hizirin. Eýem ýadyna çıkaraýdynmy diýip täsul hererli. Ýöň sen kimem bolsaň, men häzir kuzuýunym gannymazsam. Şondan hat getirmesen sana bitirden oğlum berip bilmen diýip sopan sadylyk gözünürdi. Men täsul egirdirin talaň okmy? Diýip otedine bat berip aýbatatdy. Sen täsuli nirde egrilýän bolsaň şonu egiril. Emma bir ýerde seni egriltdirmen diýip sopan asygyny aýtdy. Sen bir haramlady ekenim diýip täsuli ýokdy. Men gaty halal gonurun. Seniň o kişiň bagany uğurlayan haramlady. Täsuli ýerini ýöküp durdy-da, eline gamsy bilen mäme sopanyň ýagyna gelişip başlady. Ayrılacak kulp baran eseniň markasyna bir gamsy degdi. Onu ýansa durdumrat ýetişip, täsgülüň ýeňlerine bir ýumruk gurdugyny täsgüli şägen güýüne ýazyp gitdi. Täsgül hermeneklep ýeriniň galanyny onuň ýerine ak saply jogurp sakwady. Onu ýansa Hudaýberdi molla ara düşdi. Täsgülüm oğluň ýagytyna durdumrat tanady. Gedil şo wagtym Ahmet ılgap gelip durdumratyň ýerine goşantyp durdy. Ýağmur bilen ýusubam gapdala salanaklaşyp durdular. Eden bolsa bir jeňe asrynyk bilen goly gelip täsgülüň üstüne bökmäge semileşýän ite zordan aklaýady. Täsgülü goltugyna sapansa ýerine ýetirdi. Emma onu çıkarmady. Şo duruşyna doňup Ýa-da sapansany çıkaraýsa ýölüşik boljak. Beýle asasan ýölüşmek şagullar toparışyn amatly düşük däl. Täsgülü goşady.
Mene kardyna bir iş etdiredim, size men urdunuz. Durdumrat ýadyňda berk sakla, bary köýdürmen. Mämi, sen ömür gün girime düşürdün. Dip täsgül göz atan tarapy urady. Durdumrat edil gaptanyna ullukan adam, ul ýollaşýar turun Ahmediň başyny ýypady. İkatly garanka diňip, Durdumrat dagyn gözünden derrew gitdi. Emma ýeten arkasynyň gamzy degen ýerini ýypalap, uluk guatlap garanka edip durdy. Eten oğudun başına gelenden soň, Mämi bilen Durdumrat daşana çağırly üşürip, gadany ýöňlerine aldylar-da, naharime oturdular. Ýangy şekilin papiroslaryň naýçalaryna birden Durdumratyň gözi düşdi. Derrew alyp olar seyretmäge başlady. Öyle dağdan aňardan getirilen şilimler. Şo giýjeki özlerini gara göze üýürdirenlerim şular bulaýmasyn. Çağıry ören til uka etdi. Emma Durdumrat ulukly uklap bilmedi. Şo giýjeki oba gelip, gara göze arada goýanlar şiki betpeýärlermiki? Hudaý berdi. Ene tanadym. Ýan Hudaý berdi diýenler şol, Hacı Mollaň ogly bolmaly. Boyun uzyň guloklar gaby. Edil Hacı Molla salym edipdir. Bäý şerraýdyra. Dawar tatyn alýanlardandyr. Şer tapsa, oňa başga zat gerekdir. Awşam gorkdy diýen jeňe gelip bilmedi. Molla adamda. Dünýäniň ýetýän aňýada. Asyl derrew sözi berdiler. Pis tapar, şu pes diýenlerde, inne bu da mollum. Täsgülüm gadym kızı gılgyna ýerip, jeň turuldy weli, o döwürden oba göçenli tiýdaňdy gerek, basym akylyna ýelenme. Asyl urumak güli boluberdi. Durdumrat köp wagtlap ünje batyp uklap bilmedi. Ahyry daň oly erkildi. Ahmet ulukdan gelýän düşünekçe gyýky oýunyp kellerini aldyrdy. Düşünmän hayran galyp töwrünlik selin saadaklara teretdi. Birdenem guma girenine gütbe ýadyna düşdi. Düýünki sarymtyl alaja kuş. Gaby guluk towşonjuk keýir turun keýikler. Derrew ýerinden galyp, saadaklaryň arasyndan sümp geçdi-de bir aksy depe çykdy. Töwrüne heretdi. Jahan ýagtylyp başlapdy. Goýunlar da ýok, çöpünni. Häli Ahmed ukudan oýaran gyýkylyk ýene ulukdan oň gulugyna gelip başlady. İtlerin ýürýän tezi bir hili gabrdy eşdirdi. Ahmed şo galmaga ýelen tarapylygady. Aňardan iki sany şal möjük henkirleşip gelýär. Olaň ýerinden Mäm şoponyň bir iti wagardap haýwat atyp henkirleýär. Möjükler ýygyna gaňrylyp seredip, batlaryň goşu diýary görek ýelkeýden itiňin bady gaçýar. Aňarky alaňdan basar okturly beýni. Möjükler durup oňa bir seretleri derrew gaçmak gerek bolýar. Basarın gerisi gaty batly. Şo wada olaň ýerinden ýetdi. Ýerki daýaw möjüň ýeňsirinden awdyryp iki wakat silterledi. Soňam ýatyryp dalady. Biýagda ýören beýleki möjük ýazyny berip, saadaklaň arasyla ammadan çykdy. Basar dalan möjügini taşlap, ýanky kasanyň ýerinden kowyp gitdi. Ýerden gap gelen esen göründi. Ol gelip ýanky dalan möjügiň ýanyna ýakşetdi. Bir tarymdan soň ul galmagy edip, Mäm şopon lonkullap aňarky depeden ýenni. Olam dalanan möjügiň ýanyna saklandy. Ahmedem olar tarapylygady. Möjük turur ýalylar, garagany bulaşyp ýatyr. Ahmet gele gelmäşi nähillik sorady. Görüşüň ýaly. Basar möjügiň boýun urgusyny şeýnep, garnyndan tilkip öldürdim edip, beýleki möjügiň ýerinden gidipdir diýip Mäme jogap berdi. Ahmet görse möjügiň garny içigire soğup ýatan eken. Mäme şopon itini ýerine çağıryp, ýöl goýunlaryň ýanyna gitdi. Esen öz basarynyň ýygyny saryp, lonkullagy vurdy. Ahmedem goşa tarap gaýtdy da, bir gumok tepeň üstüne çykyp töwrüne garady. Hal gumlaryň arasyndan ullukan murdat gydaryp çykyp gelýär. Günüň dowuşynyň gadaklydygyny. Durduwça jahan ýagtylyp barýar. Ýöldewamyzda gün üzümleriň aňyr gyrasyndaky eriklerin hem aňartyndan ugýady. Bu ýerde barda hal taadaklaryň depeleriň aňartyndan ugýar. Ahmedin duran dipesinin düýbüne esen lonkullap diýen geldi. Soňam ýapyrlyp her ýerden bir wasyp dipeň üstüne çykdy. Häzigim, sen adyň Ýusup mi Ahmet diýip esen ondan sorady. Ýusup ýatyr. Onu sen Ahmet de. Senin Durdumra daga agşamky tüpeň berişiňe haradym. Ýanky möjükleri gördüňmi? Ha, o gördüm. Olar itlerden hem gorkuna oklay. Ýöne basar dowar eken.
Onu yürüdü. Onu tapdın mı? Ha bu onu tapdım. Beýlekim özegim ol parçalapdyr. Onu süre tarap ýiberdim. Ahmet, sen maňa dogurjaň aýt, ýa-ki özeklerden gorkdyňmy? Men ilki wagda özeklerden gorkmadym. Sebäbi olaryň özekdigini tanamadym. Soň itiň olardan eýmenip, batyrnyp bilmeýänini göremdi, olaryň özekdigini guman edip bir az gorkup başladym. Sen itiň ýetip gelýänini görenden soň men asla gorkmadym. Olar goýnallymy? Alyp bilmediler. Goýunlar entek goşdan gatylaşlaşmaka. İtlerin alňahaňlyk bilen üýrýän tezini mämägan galmagan neştip menem derrew ýetişdim. Yerlerden gaýgyrşyp süre aralaşdyrman howup çykaraýdyk. Ýygyna özüň gördüň. Bir kezi töwere syn edip bir taram durdular. Ahmet gelip kimi gurja saadaklary ýygylla, ot ýakallyp eden oğlan ýygmaga başlady. Derrew her gaýda bir uzak gur saadak ýygdy. Goşa gelip akşamky ot ýakan ýerleriň derrew ot ýakmaga oturdular. Ahmet'in yıgan odunlarını görüp esen ona tügelemesene, odun yığmağa dökte keren. Ahmet, sen mağa kömekçi olup, gumda bizim frimizde galay dedi. Bolya deyip Ahmet begenini, toğusan tutup berermin? Ben sörek düşüreyin. Sonra sana toğusan tutmasını uğradığın deyip, gori gazgın şägen iki vaka serip tekizledi. Son kiçirek kapağın üstündeki yazı gamiri ennigan edip koydu da, kapağa ayırdı. Üstüne yankı gazgın şägeni gori sürdü. Yine gördün mü? Çöreğimi derrew bir şaýar. Toğuşan nähili tutmaly, deyip Ahmet gözlerini öýlerdi, eteni seretdi. Toğuşany kowalardy, ýygyny ýeti tutaýardy. Taýdy urda ýeter, özümde meters. Näminni bir içede ýokmy deyip eten güllü. Ahmelem güllü. Eten nanyň üstüne asyp, ketew bilen tyrk-tyrk edip urup gördü. Soň ony beýlesine ýöwürüp, ýene ýöňkü ýer edip gömdi. Ony ýansa ozogyň başyna ýüzüp bilen ýagmyram geldi. Sağırı yunyansa eten tüňşeleri demledi, käteleri ýuwdy. Sağırı gelip etenin çörek çıkarsına seretdiler. Eten çöreği çıkarıp onun külünü kakıştırdı. Soň arasy eski bilen onu oňa süpürdi. Onun süpürün ýeri gyzaryp bir hili ýuwşun atýady. Soň çöreği 4 kesip 3 bölegini taşaga dolap goýdy da bir bölegini sağırın öňüne düşürdi. Oğlanyň her haýsynyň kätesine bir düwür gogurma atyp üstüne çaý goýup berdi. Öýdem şeýdip çaý şorbedinni. Nan şeýle ýennigan mejipdir. İçem öýjü bolup dur. Gün ýaňy naýda boýgalanyny oğlanlar 4 tür keşip bolup ýem toğuşan aglyma gitdi. Iň öňden ýeten her ýerden bir ätmerläp barýa. Onuň ýerinden şagyryn ikawrak ýagmar, iň ýerinden urda ekiller, olardan galmyjak bolup lonkulaşyp barýadylar. Şo gidişlerini olar öýren bolup gitdiler. Ýeten bir gumak ýerde durup egildi. Ýene oğlanlar seredin. Şu toğuşanyň ýeridir. Alakam ýeri musalym edýä. Emma biraz ulurak, ädim başa mituşurak. Ýöne bu könerak. Giýjek ýylmagy çemeli. Muny ýerlemälem. Ertirden soňky täze ýer tapsap ýerler ýörüm. Onuň köne ýyzyny näýle bilmeli ýutup sorady. Näýle bilmelisene? Anha ýyzy siňe seretmeli. Şemal ýok diýen bir şöyle hakim şemal madam ýutup duranlar. Hal uzun sözünün sür başyndaky türleri seret gymlaşýanlar. Ene ilki bilen ýeri şo şemal könüldi. Sereden ýerler könülerini keşleýärler. Olar gum depelerini aşyp ýene epesli gitdiler. Ene täze ýezip eten sadyň türünün gapdalyna gyýdyr közdi. Özüm kistowjun näl. Seret ýyň gapdalyna tyslan gumlaryň täzedigini. Dowşan edil ýaňyza geçipdir. Şagir oňry düşünmedirim, dogry diýip etenin sözüni tasdikladylar. Günün tek gatygyzmandyr. Bu toğuşan bir aňsa tutturmagy. Günün gyzanyna, howaň ysy wagty toğuşan tiýdi ýady, tutmagy zat bolýar. Ýönemin syýan pürün. Siz şüňizem ha ýoňdaky depäň üstüne çykyňda maňa serede oturuň. Toğuşana dogduk depe diýilendir. Oň sygyrly dokdaýarlar diýdi-de, eten ýaňky ýygydarlap algowyna gitdi. Ýağmurly ýekirler depäň üstüne çykyp oturdular. Badyn ýazdyrman, eten sağlaklaryň arasyny algap aýlanyp ýör. Ol toğuşan turdupdyr. Toğuşan gasyp bir sadaň düýbüne dyn salmagy durunny, eten ýene barýa. Toğuşana dyn salmagy maý berenok. Öýde bolar şo wyrylgaşyny gap ýör. Başga toğuşanyň sürmän şo öýde ýadydan toğuşany gowlap ýör. Depäň üstüne serede oturan oğlanlar ilki başda etenin bolup ýörüşine düşünmediler. Toğuşanym kowulaman bir öýde säp-säp aýlanyp ýöründe öýtdiler. Soň etenin edil öň ýanyny toğuşanyň turup gaçanyny Ahmet gördü. Seredin, eten toğuşanyň ýerinden kowulýar diýip Ahmet gygyrdy.
Etenin öňünden bir towşanyň gaçyp gidenini ýagmyram ýutuwam gördü. Towşan ýene sagalan gözünden ýitdi. Eten şol algap ýör. Gün goşluk ýerine garap madal galyp başlady. Indi towşan haýyrlyýady. Eten sagaryň oturan depedine has goleýlady. Eteniň ýanyndan gür sagadan aşagynyň ýene ýanky towşan turdy. Ol indi doğrudan gaçýady. Şeýle de bolsa, ol ýene gözden ýitdi. Sagalaryň has goleýyny bir ýerden ýene o towşan turdy. O towşanyň ýerinden galman eten lonkullap onu kowulap sagalan ýanyny geçdi. Sagary eteniň towşan kowulaýyşyna ýöwesdirdiňi diýdiler. Ýene bir gezek towşany kowulap eten sagary goleýlady. Towşan bilen eteniň arady goleýdy. Biýagdaý keypede oturan Ahmet turup bilmän olam eteniň gapdary bilen goşulyp gap başlady. Ahmetiň ak göýnegi kä wagtlar ýelkillep gür sadaklaň arasynda ýagmyr bilen ýutugyň gözüni ýylýady. Durdumrat ulak ýatmady. Ol derre oturdy. Töweregini gözaýlady. Ulu giden oýun orta arada ýagylyp ýatan takyr. Takyryň bütün töweregi titirlik, soňurda gumluk, alaňlyk. Takyryň bir gyraragyna goly ýerde içi tuğuly kak bar. Sarkakyň oý bolsa gerek. Durdumrat senetdi. Soň ýuwaş ýörep oýdan gyrasyna bardy. Ýugunny. Demir tumşany gördü. Kilzak şöre tapdy. Oğlunlar tügeleme menden ýöňür turupdurlar. Sağa şöre gidipdirler. Durdumrat demli çay içdi, şöre gidi. Oğlunlar gelmediler, nire etdilerki? Mäme agan goýun makşyny görmäk edindiler. Uzujyklaryň eneleriniň ýygyna düşüp, otlap ýörüşlerini görmek owa sagalar üçin täsirli. Men mäme agan ýanyna gideň, oğlunlar tapaýyn. Durdumrat egininden goşa tüpeň atyp uğradı. Bir beýik tepe çykyp seretdi. Uzakdan goýun dürdü, agyp dönüp bäri gelýär. Durdumrat sürä goly bardy. Daýy basar bilen bir gara aly it ýürüp onuň öňünden çykdy. Itler mäme sapanyň "Aýt basar, gaplan, gaýdyňa" diýen safly dedini eşitip durdular. Soň ýylaryna öwrüldiler. "Mäme assalamu alaykum, arma?" "Wa alaykum assalam, bar bol. Saga many örüşdiňizmi?" Mäme sapanyň ýanyna oğlundan ýokdugyny görüp Durdumrat gyslandy. "Ana oğlunlar nerede?" "Bile oğlun göremzok näme? Oğlunları ýitirdiňmi?" diýip mäme sorady. "Ýa men turup seretsem, oğlunlar ýem çay içip şöre gip bir ýaga gidipdirler." "Etenem olar bilen bile gidipmi?" "Etenem ýok, elbetde bile gidenlerdi." "Eten gapdallaryna bola da ady gaýretme. O felaket tügeleme gaty da ýok. Towşan kowulap ýadady bolaýa. Şoýny ýerni görkezek bolup sagylary ol alyp gidenler. Gün güzenden soň o towşanam tutar, sagalarym alyp geler." Mäme şopanyň sözüne Durdumrat ynansa oňly imzalyp bilmedi. "Men töwerege agtarayyn, belki üstlerine bar aýdam" diýip Durdumrat uğradı. "Ulak gitmegin haw, adaşaýmagyn" diýip mäme ýygyrdy. "Men goşa tarap barýan. Gatyga sansaň olaň ýygyny özüm ýygyra tapaýaryn." Durdumrat mämeň soňky sözlerini ünt vermedi. Ol beýik tepeýe çykyp töweregini seretdi. Sarkakyň nirrakdygyny senetdi. Aýy tarafa teretse uçsa gyraksy gumluk depi-depi bolup ýadylyp gidýär. Awşamky bolan wakalar Durdumratyň ýadyna düşdi. Awşamky dawa, şilim naýşalary. Durdumratyň ýüregine howtara düşdi. Men turmakam şagaryň turşuny. Men turulman olary turgan ulaýmasynlar. Ýagmyr menden beýden utnap bilmez ahyry. Ekirlerim menden soraşman hiç ýere gidip bilmez. Etenem olar bilen bile gidipdir. Eten bir işşekser jahil. Beýle mojuk işlere goşulyp bilmez. Mojuk işe diýen adamlar eten ýal göwülen asla goşmaz. Durdumrat goşany tag ýerine alyp tepeden tepe algap başlady. "Ýa-da aslap demalya. Derleýe. Ýagmyrym, oglum, ekirlerim" diýip käwat bir gaşlap ses çykýar. Edil zanjyrdan boşan däli ýaly kasanaklap bulgaýa. Dene bolgamasyn. Onuň häzirki pikirine görä, ýese boýy ýetip gelýän uluzy ogly, göz guwanyjy ýagmyr görünok. Ekirler, ulylyň guwanyjy. Bir almany iki bören ýaly meňzeşe çagalar. Dogan oglunyň, dostunyň, gannymyň goşa berdendi. Taýly syragy. Säsuly, ýegri ady etmiş. Ynfap ýokdur. Onu öğrenmişe pagat bolmaz. Ol gannymdan aralar. Gannymy ömür boyu ağladyp bilse, oň birini büküp bilse zalimyň armany ýokdur. Gaslanyp dowdaga düşýärýän öýdýän. Entek mozik işleri ýatla berden ýyr. Tälim bir düz tutoýun. Ingowsy goşa sarkaka baryp
Mämi gelýänçe garaşaýyn. Onyança sagara gelmese ulan ýerin salyp mämi öle gözle göçkar. Durdumrat ýerine görüldi. Ol gumun awyn taban bir näme aňýady. Şoň üçin ol goşa tarap gaýdanna öz ýeriniň ýygyny ýerlap gaýtdy. Farkakyň oýunyna goýunlar gäwüşip ýatýar. Mämi sopon saýy sorgudan keýpini kökläp gamzy uka batypdyr. Durdumrat hali surnup gelip oturdy. Mämi sopon turup sagaraň ýygyny ýerlap gitme göwünde durup ýadap gelip uklan sopon oýurmaga durdy. Onyança Farkakyň o başyna garaňdan bäri oýa tarap ýenip gelýän sagalary Durdumradyň gözü düşdi. Ol begenjinin ýerinden laňa galdy. Sagary ýadany meňdeşdel. Oýun grasyndaky titirleriň arasy bilen hap atyp lonkulaşyp gelýärler. Durdumrat bir uzak oýdan getirip derrew saýan atmaga oturdy. Ähli gaýy gamlar başyndan uçdy. Sagalaryň gurruňy eşdilip başlady. Soňky towşan täze tutýansak, başdan ayak men ýetemden deňsil gaçdym. Ýygyny ýetemez soň gururun sukallarına mödüm. Onuň masaňydan ýetenden toraýyn diýip Ahmet Batly urlýar. Ýeten gelmäşe elindäki dügün çök ýar edilip dügülen iki tan towşany sagyň kölegesine oklady-da Durdumrat'a salam berdi. Soň oğlundan hemme dynzalmaga oturdy. Durdumrat tüňçeleri demläp bir tüňçäni oğlundan öňüne goýdy-da beýlek tüňçeden ýöz saýşmaga başlady. Durdumrat'ın gaharynyň gelýäni ýagmyr aňdy. Şoň üçin sypaşy gitmäge durdy. Durdumrat kaka, sen tüýüsü ukuda ýatan ekeniň. Sen oýurmaga dözmedik. Onsoň beýle köp egilinler sütmedik. Ýagşy da bir iş edipsiňiz. Hem şün menen toraşman etdiňiz. Gaýdyp sen hiç biriňizi guma getirmen. Bu ýönüň seni gözläp felak boldum diýip Durdumrat käýindi. Ýeten bir salam ýerini skyrmana turdy. Çağalary azyp alyp gidenmen. Özüňem hemmesinden uly diýip Durdumrat ýeteniň başyndan düşdi. Ey ýalwaryşyp duran soňlar dözmedim. Oğlanlar käýinme, sagaman adaşman gaýdyp geldiler. Hani sen kömekleş, towşanlary bişireliň diýip bu gurrunlar diňläp ýatan Mämi sopon zöwge galdydy. Gurrun başga ýere topup towşanlardan nahar taýýarlamaga oturdy. Ýetenim oňa kömekleşdi. Bir salam sessiz oturdular. Dymyş oturmaga halamaýan Ahmet, Durdumrat kaka, käýetim käýýärsiň görün, towşan gowlaba hediretdim diýdi. Hällen gahar gelip oturan Durdumrat onuň gurruna ýelgirdi. Beýle gurrunlaryň gülüşdiler. Naharyp bolanlaryň soň Ahmet, Durdumrat kaka, öýren gatysy düşdi. Şu wagt towşan tiýýärdi, gidäýdiňmi diýdi. Ýok, biriňe gitmerdiň. Barın sağdığın kölegesine gıyşarın, diyenzini dalın. Uklap turaňyzdan soň, menem gitjek. Hemme bile gidersiz diýip Durdumrat ular yatırdı. Giz öýrenler turup Mämi sopon boyunlaryna bakmaga gitdi. Durdumrat hem oğlunu alıp ağa çykdy. Durdumrat dagyn gidip uranlady bolmady. Ýöne Ahmet goşa tüpeňi nişana atyp keýpden çykdy. Ertesi oba geçip gol Turkar Ahmet, Durdumrat kaka, men ýeten nawly gumda alaýyn diýip köp ýalbardy. Ahmet öýe gaýtmaga gaty nerady bolsa-da, näçe agyr gaýtmady boldy. Men hökman ýene gelerin diýip Ahmet ýetene söz berdi. Şeýlerde çoponlarla hoşlaşyp Durdumrat dagy ýola düşdi. Sakar. Tomus urulsady gutory ýerde gutorunok. Mektep şagirlarynyň her gaýda bir iş bilen meşgul bolup ýör. Her kim öz sygyryna, gölesine, goýundur geçsine ot ýeger. Göwekinde urunna aýalygyna açyp, kalgoza kömek berýärler. Bagtyy muwatyna bagtyy ýalar. Bugün ikinni nara ýutup bilen Ahmet, mektep şagirly Amanly Gurban, Murat Dagwyň oýnap, dagdan iýinýän suwun suňullugyny suwa düşüp ýadap, oğuruna gelen matlaryna bari öýlüne pytrady. Ýutup bile Ahmet köşän gädiginden sowurup öýe ýaşlap geldiler. Bir de azıktyk gece, yer ýarladyň bamy diýip ilkin Ahmet sorady. Ahmet, derre goroň bilen haltaň alyp gitdi, sygyryň bilen göläň ot kep. Ýutup senem goýunlaryňa ýörünjek. Sen ot kep erýän saňa kakyňdan geler. Naharyň tek taýýar dälip, aýnabat oğullaryny ýumyş buyurdy. Belki kakyňdan bugün wagtyna gelýärdi. Ýygnak diýdi raýonyny garap, her gün giýjän bir wagt gelýär diýip, ejelerde erinmäge başlady. Ýutup bilen Ahmet, ot ýygmaga boyun alyp golanlar üçin goroklaryny alyp, ejeleriniň soňky diýerenjini diňläp durman oturadylar. Bugün gannym ören ýer, edil gün ýaşmanyň öň ýanyna işden geldi. Öýe gire girmäşe. Aýnabat oğlanlar barmy diýip sorady. Oğlanlara ýaňyja oto gitdiler näme? Ey işli, ýaňy şanalar gelip
Kalgoda işe gireytek karşı olmaz mı deyip menden soradı. Menem onu ardağınızı bana getirip berin. Pravden yada koyuyoruz, kalgodun yığınana tarz. Kalgosular razı olup kabul etsere kalgoda girersiniz dedim. Tamam, gözüp bile Ahmet yegeni men umalıp gideyim. Oku başlamayansa bizde olsunlar dedi. Menem o olmaz. Ekiller öyle malgara fere diyerler deyip razılık vermedim. Şanadar davi Ahmet'e koğur yerler deyip aynabat bırak saklanıp yine burada ayçak korktum şirgenine. Ahmet'im olara gitmeye koğur yer. Durdum Rabdül'ün kumdan gelen son kuma gidecek, daimlere gidecek deyip ne siyal vardı. Gannım yolunu sayap içmeye oturdu. Gün yaşayan surlarını yutup, yığıp veren otlarından koyunların yolunu döküp, galını tamın kaptanına koyup dövüyor girdi. Ece, Ahmet tanı deyip soradı. Ahmet'in tek ottan gelen o, var yerini yok. Ahmet geleydığına hal koyacak deyip aynabat cevap verdi. Ece Ahmet geliptir, sığırını da gülesinde ot döküptür. Ya artık halta otam tamı söyaptır. Üye gelmedi deyip aynı batken girlerine. Oynap görünür de deyip gannım arkayın kakallı. Garan katlışıp var ya. Ödünün ertir karşılığı. Ol oynayan hadi yerler deyip aynı bat onun nahar toğrağını adamsını gurrun verdi. Şanadara doğuşup son böyle kuma gidenin bulaymasın deyip gannım inkre etti. Garan katlışıyansa gelmede menin uğruna çıkmalı olurun. Yutup oğlum, bari elini yuğdu gel ikimi şörök doğralı. Yutup elini yuğup geldi. Şörök doğradılar. Ahmet'im gelir yürür de. Bine naharına deyip uyu verecek deyip ayna bat kannından soradı. Yine biraz garaşalı. Beye garankam düştü. Bini ileri gidiverdik ya deyip kannım inca etti. Bu vakit durdum da salam verip geldi. Kannım, şanadar sen yanına ne hemşin geliptir deyip soradı. Ola kalboda ardı vereytek karşı olmaz mı deyip geliptir. Kalboda girayma kıyarları var yani. Halk onları kalboda kabul etmez. Neymiş öyle? Olur bay. Kapsınına batak sakladı mı? Yok, yönü uğrak vakti gallasını uğraksı kürtler orduruyordu. Ondan hem ağıtların koşununa kulluk ettiler deyip durdumlar sağlamağa durdu. Durdumlar, gel on cedelin etmeli. Yığınakta koyuyor kalgosları, onları kalgoda alırlar almağı öyle işleri. Onları kalgoda alayan dedi. Bir diyal gariplerden bile der taşıp kalgodun işini kovulundurmak için emgenmez deyip durdumlar. Onların kalgoda girmana karşı olacağını uydurdu. Birdenem Ahmet Han'ni soradı. Ottuna giriptir bilmedim. Bir yollaşına doğuşup oynap yorun olmadı. Yangın yaşmaka onun şanadarla gürleşip durunun yağmur görüptür. Ol ottan gelen olsa şanadarla kuma giden olaymasın deyip durdumlar seyrenine. Şanadarla gitsek kumanı var mı? Menden soğraşman, menden bildiğin Ahmet ayağını mı etmez deyip kannım ınamla etti. Doğrudan Ahmet kalkanın yarını çekmedi. O kapıdan gelen madına sahiden nahardan bidar. Kaka, beni şanadar daimleri koyuyor. O kuvaşlanayansa beni kumda vurayın deyip yalvarmaya başladı. Haydi men asıl düşür öyle kumda dururuk olmadı. Kum deyibim halis allan. Kumda ne var deyip kannım katırdanan oldu. Kumda minir yal yeşekken atamma, tuğuşunma kaka koyuyor. Seni şu vaat nereden geldin deyip kannım soradı. Garrı seyiz Şaguli'nin meyle baytarını edip geçti. Onki dizik enayece taysana bu. Şoňa seyredip ýygyny düşüp barýakam, şanadar daýyma gözüm düşüp durdum. O maňa gumu gidelýän idi. Menem oňa kakam göýberini okdydım. Ruhsat beräý gidäýin. Ruhsat ýok. Hani ýeriň ýuguna harýely. Kalgozy ýeşegem kan atam. Hem hadi o wagty başlary görün, atam menip aýlanmagy oglum tapylmaz. Diýip kannym derinde. Giza Ahmet köp wagtlap ýeden hakdy. Toğuşan kovulamak, toğuşan tutmak hakkında fikir edip, ahir ukar etti. Düşünne mektebin kaptanlar akça toğuşan doğuşup, Ahmet onu kovulap başlıyor. Ol gün matara, hayatçılığın içi bile kaçıp, ovan o başına sıkıyor. Ovan gün matarında kovuşarın atar arası bilen iki vaka kaçıyor. Ahmet'im onun yerinden galman kovuluyor. Ahiri, otlu yolunun gayrılığına geçip, gavun garpılların arası bilen, gumun eteğine çenini tap atıp gidiyor. Ahmet'im onun yerinden hele tuttum, şimdi tuttum edip, telpe yapıyor. Bir selinin kölögözünü akça toğuşan kulağını yapıp yatırka, Ahmet onun üstüne yözündün ya. Ahmet tiskin boyanını. Görse selin ne yok, toğuşanını. Dan atıp, çakan yatırıptır. Derre oturup da çıktı. Ertir naharından son, yüzün sallap ol bayra tarap gitti. Seher hovası nehil arası, nehil yakımdı. Tozunlu yok tozdu, ası da yok soğuktu. Ahmet, hayatçılığın içiyle gönlep oğlan ileri başına kulay vardı.
bayırlık etti. Otun yüzü gaydıptır. Gün hemme yere deň düşýänem bolsa, bayrın otunun guwraýyşy deň däl. Kä yerler guwrap güne ýanypdyr. Käbir yerleri bolsa, yenidem gök saran bolup otyr. Bayrın üstünde mele baytalam, onun tayam, olary ýydy diýen garry seýsem Ahmediň gözüni ilmedi. Suwly ýapdan böküp, bayrly tarap gitmek üçin ol öýüne ýere agtardy. Çayırly egrim mugram ýabyň içi bilen dury çeşmäniň serin suw togulyp akyp ýatyr. Suwdan geçmäge Ahmet amatlyrak yer gözläp ýene ýere ýüredi. Ahiri ýabyň daralanrak ýerini tapdy, böküp geçdi. Durduýça owadan saýlanyp Ahmet aňarlygyna tarap özüni bayrlyga urup gitdi. Kisirak ýapynyň ýokary başyna goly ýerde mele baytal otlap ýör. Onun gapdalyna bir adam otyr. Şo garry heýstir diýip Ahmet guman etdi. Tay ýokly. Hani mele tay diýip ol töwrüni heretdi. Tay görnenok. Tüýünmek bayryň depesini gyratlap, garry heýse tarap bir guş usup barýar. Ol guş garry heýse ören golylady. Edil heýsin gabadyndan sömölüp mele tay çykdy. Ola guş däl eken. Tüýünmek bayryň aňyr ýüzü bilen Seyde tarap sapparyan tayın gulokları bilen kellesinin yarrağı beýärden baryan Ahmede usup baryan guş ýawryp görüneken. Tay Seydin ýöňüne geçip durdy. Salam berýän ýaly boyun negdi. Birdenem böküp ýygyny öwürlüdi, öz ýenesiniň ýanyna bardy. Azaz kuram enesemdi. Oň daşyna öwürlüdi. Soň ýene ýaňky süýünmek baýryň aňyrsyna geçdi. Ahmediň gözüne guş bolup gaýralygyny usup gitdi. Bir tayın yine aydygyny, nähil oňat, uwudan haýwan. Ahmet göni garry seýde tarap uğradı. Mele baytaly doktor Ahmediň gelýänini duýup, kellesini ýugurdy, bir salym oňa syn etdi. Soň onuň göwüni ýetmedik ýaly ýene ot otlamaga durdy. Tay aňyrdan tasap çykyp, baýryň üstüne keserip durdy, Ahmede şiňerli. Birdenem Ahmed öz ýanyna çagyrýan ýaly edip, kellesini üç kerek dagarlardy. Guyrugyny burulap, enesiniň ýanyna gitdi. Garry seýis ýüp iş otyrka. Ýyňçyjyk ulyňjy 12 ýaşlaryndaky oglanjygyň gelýänini gördü. Emma görmezlik sarıp öz iş bilen başagay bolan bolup otyr. Ahmet oň golyny bardy da "Ýaşul salam aleykum" diýdi. Biýaşyk oglanyň edip bilen gelip salam bermesi onuň dogumly şaňyzy tedi ýaşula ýarady. "Wa aleykum esselam. Gurgunluk mahanul. Şükür arma görüň. Bar bol gezerinje çykdyňmy? Ey ha, o gezerinjem diýsen bolar." Dip Ahmet edil ula adamın jogap berişi ýaly ýaşula jogap berdi de baytalyň ýanyna baryp onuň taýyny hyn etmäge durdy. "Ýerha ýüt ýaman taýy hyn edýäňli göwüň etdiýämi? Taýa maallak däl eken, haçan meni şöwre diýäsiň?" "Hey inna haydi men safumy öwrüdür." Tay Ahmetdir gojanyň gurruna bir salym ankardy. Soňam bularyň gurruny oň gulugyny ýakmady gerek. Başyny egip göýekçe gartaşdan sürtmäge durdy. Ahmet usul bilen taýyň sag gapdalan baryp oň boýuny sypady. Tay Ahmetden toniýan ýaly bolup oň ýanyny gaçdy da enesiniň aňyrsyna gizlendi. Taýyň sag tarapyndan Ahmediň barşyna, ören ýemaý bilen onuň boýuny sypalyşyna aşaklyk bilen ýene-de oturan seýis ýylgyrdy. Taýa başa öwretmäge şemerräk oglun aňtap ýören seýsin. Ol oglunjygy pitinde oturulmagy çemeli. "Ana ogul bäri gel. Sen adyň näme?" diýip sorady. Seýsin ýakynragyna baryp Ahmet şommaly oturdy. "Adyma" diýip osakyn, soňam "Ahmet bolar" diýdi. "Be, adyň aýtman ýaman kyn gördüňler, ýöne dogrudan aýdaýdyň. Hana aýtmylar bolarsyň." "Ey agam, menem ştaýly." "Ştaýly sene" diýip Ahmediň o jogap berişine teýin göwüri ýetmedi. "Kimiň ogly bolarsyň? Kakaň ady näme?" "Kakam adyny aýtsak däl" diýip Ahmet dogrudan geldi. Ahmediň beýle pert jogap bereni teýis halady. "Bolýa, aýtmadan halalyň edäý. Ula onuň tanyş bolar gider. Taýa başa göre düşermiň? Kömek etseň taýyňda başa göre dörün. Taýmyn mä gorkan okmy? Hey türkmenim ata minmekden gorkarmy?" Ahmediň şu goppaňy gurruna teýis gülli. "Taýa başa göre düşerin diýsen oglum, gelip kimiz oňaçy gepleşeri. Gel bäri gepleşsen. Sen onu maňa kakaň adyny aýt, men ondan razylyk alyn. Kakamdan razylyk almak gerek däl. Men razy bolsam olam razy bolar." Seýis ýene oň sözüne ýylgyrdy. "Ýok, oglum beýle däl. Bardy ýerli sen taýdan ýykylyp bir ýeriň agyrsaň, ýa bir ýeriňi mojuk tursaň, men ondan soň näme ederim? Hiç taýd etmersiň. Men taýdan ýykylyp aýagym ýerim döwdürdüm diýip kakam aýtman. Ey bolýady. Entek taýa başa öwretmä wagt ken. Men elki seni taý bilen öwrenişdirin. Hani ýör." Diýip goja
İşi oturan yüklerini koydu da tayın yanına uğradı. Ahmet hem onun eğdilen vardı. Goza Feyiz tayın boyununu kellesini tipaladı. Sonra ona erişme giydirip gitti. Tay Feyiz'in yılda düşü uğradı. Yüderdin semeti giderinin son durdu. Ahmet gel, tayı tipa dedi. Ahmet yine tayın sağ tarafından varıp onun boyununu yüzünü tipadı. Eni tayın erişmesinden tuttu, enesine taraf ılgap gitti. Goza Feyiz erişmen bağını Ahmet'e verdi. Tay bile Ahmet den ılgaşıp Baytal'ın yanına vardılar. Şeylerip kulu Ahmet ağzının tuğsanını bilmeyen uyunlu gün tay bile ılgaştı. Sürün ortanlar Ahmet ağaç tuğsuz yağdı, hali surnuğup öylerine geldi. Aynı vakti onun önüne nahar koydu. Nereye gittin? Seni erteden mer gözlep görüşümü. Oynamaya gittim. Nerede oynadın? Kim bile oynadın? Oğlanlar bile oynadım. Yalan sözleme. Oğlandan hem sen gözlüğüne çıktı. Ahmet son gece böyle yankılaşma naharını salatını yedi. Ece, ben özümün nerede oynayanımı sana da sağırı da edecek der. Akşam günü yaşanın son öye gelerin. Onun merdiven karışman deyip, garır teyzin öğledi şiar edip, cüvezine bir kısım kan salladı, öğleden çıkıp ılgavuna gitti. Uzaktan Ahmet'in geliyanını gören tay ilki vadı teredip durdu. Birdenim yol gelerini edip ona taraf gitti. Ol öyrap garip yene durdu. Eydini uğurlup yenesine taraf yoğuşlarını yadımda vurdu. Ahmet uduyun hıygardı görün tay takka durup ona taraf seyretti. Ahmet tayın golüne varanına tay yine yenesine taraf yadımda vurdu. Ahmet yine hıygardı. Tay durdu. Ahmet gelip onun boyununu yüzünü tipaladı. Son yüzünden bir börözük kan çıkarıp tayın ağzına saldı. Yankı gan tayın ağzına hoş yakın olmağa semeli. Ahmet nira algata tayamıl kapıyor. İnnona erişmeli gerekler, onu eğitmek de gerekler. Ahmet ölerin ağlarını bilmen, te akşama şenni bayırlan arasına tay bilen koşulşu bulgadı. Ahmet'in bu oyunu bir aydanım köpecekti. O yerden turup gidişine günörtan naharı geliyor. Nahardan son gidişine akşam geliyor. Yığın ayın ayaklarını ıssamaz hal düştü. Emma Ahmet tay bilen bile ılgaşıp ıssıyenen bilen ok. Yada anlam. Ahmet nirag diyen hiç kim aydan ok. Sebebi sen taya başa üretmeye gitme yıkılarsın. Bir yerini mozuk durursun diye öylüp kakadını korkuyadı. Şonun için ödürün tay bilen oyunu yanını kakadı eşler öylüp YouTube'a duydurmağı da çekiniyedi. Bir akşam ingrik karalıp karalmaka, durdumrat bilen kanlım ekilleri at yatağına göreşmeye çağırdılar. İki doğan koşuluşup çık gelinine kanlım oğullarına konuş bilen madalsın etti. Ahmet YouTube'a karanına uzunrak yağlı. YouTube Ahmet'e karanına etli kanrak, tokurrak görünüyor. Ahmet bilen YouTube tutuştular. Bollum yetiştiler. Ahmet'in elim ayağım YouTube'unkudan uzunrak yağlı. YouTube Ahmet'i anzatlık gülü götürüyor. Yoldaşına eliyor. Arkasını yırırmak için tirkip iyilin adına Ahmet ayaklarının üstüne dik düşüyor. Ahmet ören şeye, ol ören salasın. Ahmet YouTube'u koşorla kısanına, onun kollarının has güçlülüğü metemeyelim bildiriyor. Ahmet YouTube'u kıtıp, puğutuyu özüne dartıp, sopanmadan sarıp, yuvaş-yuvaştan kayşardıp arkan yıktı. Ahmet'in elem ayağım YouTube'unkudan güçlü deyip kakada fikirlerini. Kanım inkide gitti. Ahmet'in gurursu ören şeye, ören huzurlu. Neyse görüştü de yadan ok. YouTube bir görüşten son haslap dağılcılıp dur. Tiydi yadıya, yadan sonum yıkılıyor. Bunun iyi mitem naharam den. Bile yatıp bile turuyalar. Son kaylarda Ahmet YouTube'dan ayrı yönüyor. Son kaylarda da Ahmet YouTube'dan has güçlönü. Bunun sebebi ne mi? Men Ahmet ağıntayın, duydurmanı yine düşün. Ertiden alışama şenni o ne mi işliye, ne mi oynuyor deyip, gannım uloklu iyice fikir etti. Ben onun nirag diyanı, ne meşe diyanı bilecek deyip, ol ayarında etti. Ertir iyiden Ahmet turdu. Gannım olsa uğuklan olup, aşaklık böyle gözünün kıytığına aylap, Ahmet'e dinlaya. Onun iştihata sık öğren kovuya. Kıyafenin içine bir tokka kovurma atıp, üstüne sahip uydu da şörek gülen onu iyiydi. Gecesinin bir şeyin yumurtkularını doğuzlar, şörek güleydi. Kıyafenin içindeki çiğ kaymak yaladı. En sonundan ulu bir kıyafe süydüştü. Bir kısım kandı cüvdün darladı, Ahmet derruda sıktı. Hayasılın içi bilen ayırından yağ geleyen yarı alına görep gitti. Kanım, Ahmet'in yedüğünün karaba var ya. Ahmet'in ören salt ören için ağzak kanım yempidiklep doğrudan onu yerine yeriyor. Beyle kıstağılı beyle har durup bu nire var yaka, deyip kanım öz yanın fikirleniyor. Ahmet suğulu yağın dağırrak yerinden böktü.
Soň aýagarlygyny diýen ýaly ýakynlaky baýryň depeden çykdy da gidiberdi. Gannym oň ýygy bilen depe çyksa Ahmet aňyl etmändir. Tümürräk ýerde durup uzak kıblat eredi. Oň ferediýan tarapyndan otlap ýören bir haýwan ören dokton gannymyň gözüne edil garynjy ýalyjak bolup görünýär. Ahmet bir salam durundan soň iki barmagyny agzyna salyp gaýşarlyp demallyda öňräge egilip bir şirkin ýygyrdy. Ýa-da otlap ýören haýwanyň gapdalyndan şirke ýal has kişirek bir garanyň bärik uranyny gannym gördü. Binäme Luka. Ahmet beýle gat ýygyrman kimden görünýär? Bu ýediň dat näme kädip gannym geňelgenni. Ýa-ki şirke ören tiýgelýän bolmagy çemeli. Inni arýaly. Soň torgu ýal barha ulyp bir oýa ýynny. Soň ondan çykyp depämiň önüne ýem jeriniň ugrugy ýalyp görünýär. O depeden bärik tigirlenip ugrady. Ol şirke ýakynrak gelenden soň onuň meli renkli taýdygyny gannym tanady. Ol durup bir naýja kişiňe dedi, ýene bäherlene gaýtdy. Meletay gün Ahmedin ýanyna gelip durdy. Ol Ahmedin gulugyny sawşakýan ýaly ýa-da oň ýaňagyny uşýan ýaly ýumşak dodoklaryny Ahmedin ýüzüne koydy. Ahmed süýünden çykaryp oň agzyna bir böwrek ganyp berdi. Gannym bärden synyzyk durdy. Ahmed taýyň boýnuny gujaklady. Onu typalady. Soň oň boýnundan ýaňagyndan ýüzüne uşady. Ahmed taýa bir zat diýdi algady. Taýa mon gapdalylgady. Gannym Ahmedin taýy nämeýden eşitmedi. Ahmet bilen taýyň goşulyp ören salahyn barşyna gannym synyzyp durdy. Taý bärik gelýärkä. Ulukdaw dipaskanna jeriniň oglugy ýaly kişi görnüpdi. Indi Ahmet bilen aňyrlygyna barýaka o dipayetenne taý ýene jeriniň oglugy ýaly. Ahmet bolsa iň semek udynja gurjak ýalyp görünýär. Olar dipaýyň üstüne aşyp helkilleşip aňyrlygyna ýenip gözden itdiler. Bir tarymdan soň olaň aňyrky ýapynyň ýüzüren sapşyp barýanlaryny gannym gördü. Olar ılgyny ýadman, her otlap ýören haýwanyň ýanyna bardy. Ulukda otlap ýören haýwanyň mele baýtallygyny gannym şenle aňdy. Men duran ýerimden ölçedim. Mele baýtala barýança adyndan 2 kilometr bardyr. Ahmedin beýle uluk ýol durman ılgap baraýşyny dip gannym geňmördi. Oglunyň kim bile oýnaýanyny, näme iş bilen meşgul bolýany görenden soň ol kalkyp oturup bitdi. Tawşam öýe gelip Ahmedin näme işleýänini, kim bile oýnaýanyny men bildim diýip gannym aýnabada görün natlaryny birini gürrüň berdi. Onyan çağda Ahmet har durup aňyrdan aş tuğzy geldi. Diýer ona harime oturdular. Ahmet taýyň ady näme diýip gannym onuň torady. Ýusufam ýanyň bilen gidip taýyň bilen tanyş etseň bolmaýarmy? Ahmet kakadan gözüne geňirgen seretdi. Hawa, sen o taý sykyrlyk bilen doktoryň çağırşyny gördüm. Oň gün neden gürrüňlüğüne meşdim diýip gannym ýylgyrdy. Taýy etmäge, oňa başa öwretmäge maňa ruhat berýärmi? Ertir Ýusufam äkiden. Ýusufam äkid. Taýa başa öwredin. Emma ahmar bolmaň. Ýykyryp bir ýerine agyrdaýmaň. Garry heýsiň diýen edin. Bolýa diýip kakanyň ruhat bereni begenip Ahmet usaýjak boldy. Ertir dan bilen Ahmet Ýusufam alyp göni baýra tarapy gap gitdi. Taý Ahmedin fikrini eşitip aňyrdan çykyp gaýtdy. Bular ýakyn gelenden soň taý üşürildi. Ahmet onuň gözüne iki bolup göründü. İki tane meňde şaga, öldürüm, giyen giyimdirim meňdeş. Emma taý ýalňyşmady. Gelin madyna Ahmedi sıgadı. Öldürüm mahmur doduklarla onuň ýaňagyna uşady. Ine şo günden başlap meli taý iki dostly boldy. Kalpoz başlygy Alsak gannymyň bir ogluny däl. İki oglunym taýa baş öwretmäge ýerini eşitip garry teýip begenni. Şagarry meňdeşligine. Oňa akylly olanlardygyna ol ýören gowunny. Şaguly uma geçenden soň feýiň uğurny idemeýärdi. Inni özüniň iýdiginiň bardygyna, edenni kalpoz başlaryň öz ogurlaryny oňa ananana howaslardy gozy beginjini ýa-da iki bolup bilmedi. Taý ýutup birinem tiýdi öwrenişdi. Ilki wagtlaryny ýutup ılgap bilmän Taýbirin Ahmetden ýa-da galýady. Dalzyp durýady. Haşan görsen olaryň hal gary görnüm ýerlerinden kogulary ýörerdi. Baýrlykda olar ýarşan wagty Taý mydam Ahmedin aýagyna sapýar. Onun olup gidivermeye. Käwagtlar taý sypap onu gönedip ýutup bilni bererdi. Taý ýutup bilin gitmäge göwüni men Ahmedin göwüni degmezip kol biýalas giderdi. Olar ören uluk gidenlerin soň Ahmed fiýgirardy. Fiýkil geçden taý takka durýar. Aýagyny sapyp Ýusufa halat gaýtarmy ýere alyp ol Ahmedin ýanyna girerdi. Ýusuf derlese de daljykda da ören gaty adatydy. Ölürün alaryny bilmän
gün madal guşluk galyansa Taýbirin Ahmedin ýydyrlygy. Bulan bar gün ortanda hara gaýtdylar. Öýleden soň ýene aşama çenilgadylar. Garry heýs eýersiz baýtala minni. Oglanlaram mera Taýbiri oýnaşyp gün ýaşanna oba geldiler. Kakalarynyň ruhat alanlar üçin olar obanyň içinde hem Taýbiri arkaýan gaçdylar. Kalgodyň kantoralynyň ýerindäki kefe garalary hatara erikli ulap gidýän üdümlük Şagulynyň mülküdi. Ol ähli mülküni kalgodyň tyýdatyna geçiripdi. Ine ol mülkün gaýry tarapynda köçäniň gün mataryna Şagulyň giň howlusy bardy. Howlunyň ortarak ilerisinde ol özüne kizijik mihman taamy gurdurypdy. O taamda häzir Şagulynyň iň kisi gyrnak aýaly Fatma, Güljahan atly 7 ýaşly gyzy bilen ýaşaýardy. Emma howlunyň gün orta arasynda günnordan gün matara hatar urup oturan 6-8 10 galat akly garaly öýler gösüp bir näçeli ak kümmedin käbir ozurlyň oýunyna käbirler bolsa tezen aýagyny otyrlar. Öýlerin indi ýonka oturan ýerleriň eýri orta arasyndaky ozaklaryň sudury alypdyr. Öýlerin oturan ýeriniň ýeňsizinde howlunyň daýra başyragyna mele baýtalyň ýatagy könürek agyly bar. Yatağın gün matar gayrarağınına garır heýsin, öz eli bilen palçykdan halan, kizicik tamjaga ýegişerli otur. Garır heýs, häzirim şol ökülbejigine ýaşaýar. Bu dünýä şu dewesip, ol içerik ýagty düşür ýar edip, diýwarlaryň penjere ýerine deşik açmandyr. Ýa-da gyşyna onuň içinde ot ýakmaly bolar diýip, zaýyň bir çünkünden puhara metsek bolmandyr. Garır heýs, ötüne onun hemme yerine ýagty deň düşürýärli. Hemde orta arasynda ýakyljak ýandagyň tütüzi dogry çykarýar edip, onuň dik teperinden kizijik bir deşik açdy. Garry heýs howlunyň içine ýekiller bilen bile girip baýtalýar ýatagyny daňdy. Soň ýekillerin her gaýdynyň geline bir golak berdi-de, "Ha ullokan deşik görýärmi?" diýip goluny dodup, howlunyň gaýrasynaky düýetime aýmel deşik görkezdi. Ene şu deşikden howlunyň daşyna çykyp gün matary ýogurulsaňyz, uzundan gorlan güllü yorunzany görürsüňiz. Ene şu gorlan ýerinden başlap her ýene saklagrak 4 deste yorun zorup gelen. Eller gorokly keller türkeşip ýangy deşikden ylgawyna çykyp gitdiler. Heýs gapsynyň kildini ýazyp taamyň agdyna açdy. Ilki wada tä göze görünýänse, içer garanky boldy. Ýuwaş-ýuwaşdan göze görünýärdi. Zaýyň içi takyrjak. Heýdin könüjek keser ýürlün düşegi bir çünkde towalagyny dur. Heýs onu uzaklap daş çykardy da, baýtalyň ýatagyna golaýrak takyrjyrdy ýazdy. Torbasyndan tümşäni çykaryp, kizijik gozagyň üstüne goýdy. Gozagyny ot ýakyp, çaý gaýnatmaga oturdy. Taşakyny ulanýan könüji ýaglygyny ýazyp, onuň üstüne gaty utunan gant käse goýdy. Şaguly baý, taýly baýtalynam. Heýsinem öz ýanyna guma ekitmänni. Sebäbi gumda taýly baýtal üçin güllü ýorunjy da ýok. Dağ seçmesinin füýüzü tuwam ýok. Şagulylar bu howluda ýaşan wagtlaryna heýs beýle horam bolmaýardy. Fatma gyrnak goňa galyn gaçan ýagly ýüzlü şorby orada getirip bererdi. Käwatlar tabaklar syrıp, agyndan galan palawam getirýärdi. Ýa-da Fatma kalgozy işdi. Güljahan ýözüniň ýeteki toguny ýydy diýedim, öýderdi. Kalgozy işläň üçin Fatmanyň bir neme düşügündi bar. Emma garry heýs gülün hor ýaşaýar. Garry heýs tümşedin demläp, ýöňüne alynmadyna. Güljahan talam berip geldi, heýsin köne ýaglygyň üstüne ýartynan bilen 2 tany bişen ýumurtgany goýup, ýygyna ýöwüljek bolundy. Howlunyň deşiginden gerişleri güllü ýorunjadan ýüklenen 2 tany oglun terkeşip berdi. Olar getiren ýorunjalaryny heýsin taamyny feýap goýdular. Soň garry heýsin aýdyşy edip, Ahmet bir desse oty gazyň başyna geýdirip goýdy. Taý gelip gazyň üstüne berkilen ýorunjadan çürtüp başlady. Ýudup bolsa oňyansa baýtalyň agylyny ot dökdi. Gülzahanyň gözi ekellere düşenden ol hayran bolup toňup galdy. Olaň ikisiniň başyna ak gaýma takyalary, ýeňinde ak köýnök, gara balaklary bar. İkisiniň hem aýagy ýalaňaç, olaň boýlary ýüzleri örenmeňdeş. Ahmet heýsin ýanyna gelip onuň urusy "Teýs aga, bize urusat berinni gaýdaly. Bizem marap sygyrymyza goýunlamyza ot ýygnamylar." Güljahan o görme gözi oglany ören ýakynyny görüp, oňa ankaryp durdy. Oglanlar tirkeşip deregüdäniň agyndan köşe tarap çykyp gidenden soň, Güljahan ukudan oýunyny ýalyp özüne geldi. Ýuwaşlyk bilen öz tamlaryna tarap ugrady. Güljahan ýekiller hakda öňeşdipdi.
Emma olan bir-birlerine beýle meňdeş, oňatsa sagarardygyny birinji gerek gördü. Mektepde okul başlaly bäri bir näçe gün boldy. Ýene ýöňkü klas, ýöňkü parta. Ýene ýöňkü mugallimleri klas taýtady. Emma ýene programma ýetdi. Okuw taýýarlaşyk berkedi. Ýöňkü ýyllarynda ha kynlaşdy. Ahmedini tapagyn ýa tutanok, ýören syny bilen düşünip okuýa. Bilmeýän adyny sen bilen aýtsak bolanok. Men bilemok diýip muallima pert jogap berýär. Emma bir zady bilemok diýmäge namyt edip, o gaty zaýan edip okuýa. Büýül Güljahanam ikinji klasa geçdi. Okuwçylar ýerden okuwlaryny başlap tä günürtany çenli okuýarlar. Emma taýlaryny görmän, o wagtda çenli sylym etmek ekilleri kynny. Ýa-da Ahmedin taý görüp gelýärdi, ýüregi ysýady. Bir gün 3 tapa okulýança Ahmed doğrudan sylady. Ular ketmedi göli, klasdan uzap çykyp, mektebin Günmata tarapyndaky beýik erik agaçyna darmaşyp, onuň sür depetine bardy. Baýryň üstüne baýtaryň otlayan tarapyna hetdi. Baýtaryň feýten bir ýerden görünok. Emma ol bäraga gelip beýik baýryň üstüne durup töwregine garaýan, Ahmed gözleýän taý gördü. İçine howa ýygnap iki barmagyny agdyny hallady. Ýöňe ýegilip Ahmed uzyň feýgirdi. Tay o fikri geçtirmeli şemer. Göni bärik sap gaýtdy. Mektep okuwçylarynyň bagynyň gözi Ahmeddedi. Artyk mugallimim Ahmedi terediýärdi. Ahmedin gözi bolsa bärik sap gelýän mele taýdady. Tay başda gaýdyş ýal sapanok. Haýatçylygyň arasy bilen özüne geçerýär ýol tapyp Ahmedi agtarýardy. Ahmed ýene ýygyrdy. Ol ýene öz sapşyn berkitdi. Ahyry ulu köçäşip gaýrylyna sap gaýtdy. Enno gelýän tay mugallimim okuwçylarym görüp başladylar. Ahmed'e mağazın üstüne düşü uğradı. Tay mektebin dengesinin geçi uğranına Ahmed böküp yere düştü de yine tıygırdı. Tay gelip Ahmed'in yanağına oşadı. Ahmed'em onun boynunu yüzünü tıйpadı. Yanağını öz yanağına koyup onun en acı kellerini uzakladı. Mektep okuwçylary Ahmed bilen Tay'a tarap uğradılar. Tay olan gelýän halaman ýygyny tesip başladı. Ahmed Tay'a takar dur gorkma diýip gaýgardy. Onu bırak köşüştürdü. Durun bärik gelmäň. Tay ýürkülerdiňiz diýip Ahmed soňra okuwçylara gaýgardy. Okuwçylar durun ýerine durdular. Ahmed Tay bilen iki waka algap okuwçylar bir salam oýun görkezdi. Araketme guturup jan kakyldy. Zaň fetini gen görüp Mele Tay bir üşörlüp seyretdi. Çağalar ýerden ýygyşyp klasy girýärler. Tay bularyň boluşyna aňgaryp galdy. Ahmedem klasa tarap ylgady. Tay durup bilmän olam Ahmedin ýerine gaýtdy. Artyk mugallimden eýmenni gerek. Tay onu görünmädine klasyň agdyndan ýyda çekildi. Mugallim klasa girip sapaga başlady. Tay klasyň gapysynyň bir salam durdy. Soň karar ýetmän kelleri bilen gapyny salaja etip içeri göz aýlady. Tay görünmädine Ahmed ýylgyrdy. Tay gapyny gatyra başdy. Ol oğudan kellesini ýegip gallyp Ahmedi çagyrýardy. Ahmed onuň çakyryny düşündi de gidibermäge ýetýär ýokdy. Okuwçylaryň bir topar Taýyň hereketine düşündi. Bir topar bolsa Tay oýna diýen edip gülüşdiler. Ähli okuwçylaryň göz gapyda bolan soň artyk mugallimim gapa seredip Taýy gördü de olam ýylgyrdy. Gel utanmada geri ber. Näme okumaga geldingmi diýip gonç bilen Taýa lagatdy. Taý edil ýok diýen ýaly başyny iki waka aralap ýere çekildi. Mugallim haýran galyp güldü. Ahmed, sen Taýyň adamyň diline düşünýär öýdýänip mugallim oýun etdi. Ahmed'e degdi. Partany şakyrt edip Ahmed ýerinden turdy. Hawa düşünýär. Men şu wagt klasa girdiysem derrew girer diýip Ahmed gara sünnäl mugallim aýtdy. Mugallim oň gepini ananman Ahmed'e teredip turdy. Hani şagyr diýdi. Ahmed gat sigirşin etmän iki barmagyny agdyna salyp şarrak sigirip goýberdi. Ony ýança klasyň gapy zar kaçyldy. Tay içerik okturlyp girdi. Okuwçylar hewredip gülüşdiler. Olaň gat gülkülerini görüp Tay götüňnäp gapa tarap süýüşip kapydan ýyra çykdy. Mugallim gapyny baglady. Soň okuwny dowam etdi. Tay daşarda salaja okuryny ýady. Ahmedi çagyrýardy. Emma onuň şakylygyny diňe Ahmed eşdiýärdi. Gün geldigiçe Tay gösýär güýjüýär, aýaklary berkeýär. Taýyň beýikligi Ahmediň boý bir deňleşip barýar. Inni sapan wagt onuň ýerine ýereýmek kyn. Ahmed kenilem oň bilen deň ýaryşyp ýör. Ahmed okuwdan soň käm wagtlar mektebiň gapsyndaky meýdançyda araketme wagtlarym Tay bilen oýnaýar. Emma şeýle de bolsa, ol okuwny ören go okuýar. Okuw ýyly uturanyny 6-njy klasa ulyksyny kule geçdi. Ahmed başy iş etmän bütün tomry Tay bilen geçirdi. Tay Ahmed bilen gata öwrenişdi. Taýyň maňlaýyny boýunyny arkadan sypap, garry feýdiň diken Zuljagadyň onuň arkasyna atyp
bağcıklarını bağlayadı. Düğününden iyişip yatan yumuşacık nototunu tayın kellesine giydirip onu iýdiýärdi. Tay enesini görmen oňup bilýär, emma Ahmedy görmese, hokranyp kişnäp onu çagyrýar. Yine oku ýyly başlandy. Büyük tapaklar has agrylly. Ahmet ören sünnet okuýardy. Fatmanyň gyýdy Güljahan emini 3-nji klasa geçdi. O gyýdy Ahmet bilen Ýusubyň mektepde däl, taýyň töweregini de her gün görýärdi. Şonda da olaryň haýysynyň Ýusuf, haýysynyň Ahmet diýeni oňly saýgaryp bilmeýärdi. Bir gün garry Heýs Ahmede, "Oglum, taýyňa ýene kim-kimden meni şöwredi bermeliler. Onu ýaby edip ýuwaňdy da, ýen namyny tüpürüňdi de, oň ähli ýerden eliň bilen öwrenişdin. Bu da diýpagyn, bu da tüpürgün, bu da gaşagyn. Enden öýle taýyň günlügini geýdireňde, onun goljuklaryny garnyň aşagyna da, göwsüne de ha şekürek bagly. Soň onuň arkasyna sag goltugyň bilen agram atyp, azazdan öwrenişdirip berdi. Ahmet sag golu bilen taýyny gujoklap ýürep barýaka. Onun arkasyna azkem agram atyp öwrenişdirýärdi. Heýs oturun ýerinden, "Ha, bolýar" diýip, Ahmediň hereketine taýyň ýagdaýyna tin edýärdi. Diýin zarnýanyň Ýusuf Ahmedem ýerdenjik baýra garry Heýsiň ýanyna geldi. Garry Heýs taýa erişmek aldy. Özüm onuň bagyny gysgyzyk tutdy. "Oglum Ahmedim, hani göwräňi taýyň arkasyna at" diýip göwsüni onuň üstüne atmany öwretdi. "Ha, bolýar. Taý ürküp ýana daral gedip, närareşlik görkedi berenok. Halini garnyň onuň arkasyna atdy, aýagyny ýerden üzdidi." Ahmet garnyny taýyň üstüne atyp, "Gojaň" diýişi ýar aýagyny ýerden üzdü. Garry Heýs taýyň rişmedinden çekip onu ýuwaşdan ýöredip başlady. Taý biýagdaýyny geň gördüm ýa gaty gördüm birden sızynlap gaçdy. Erişmäniň bagym Garry Heýsiň elinden tapdy. Sakar dur" diýip Ahmet arjaraňy gaýgyrdy da taýyň üstüne aşaryp gaýtdy. Ahmediň sesini eşiten taý şapygyny gowşatdy. Durup ýerine seretdi de öwrülip gaýtdy. Ahmet ýerinden galýan soň ýanyna geldi. Ahmediň boýnuny ýyskady. Ony ýansa Heýsem olaň ýanyna golerdi. "Bir ýeriňi agyrtdyňmy?" diýip sorady. "Ýuwaş ýalam göri üstüne miniligi halany okda jüre getirmiş." "Teýsaga, taýa ýokmy?" diýip Ahmet turdy da taýyň boýnuny typady. Ahmediň şep böwründen ak köýnüň daşyna gaňsyk başlady. "Hani köýnüňi çykar" diýip Heýs Ahmediň köýnüňi çykarmagyna garaşdy. Aňyrdan gap gelen Ýusuf oň böwrüne heretdi. Heýs Ahmediň gapyrgasynyň düzünden akýan gaňdy birýärdi. "Hey, azajyk typsyrlanlarda. Maňa agyrty bildirin ok" diýip Ahmet spaýşyl etdi. "Sen ýykyryn ýeriň şagyly bar eken. Bir ýeriň döwülmedik gorda ýagyşy" diýip Heýs Ahmediň gapyrgalaryny ýüzüne basyşdyryp gördü. Ahmediň böwrü agyrdy da ol teskin mensdem etdi. "Menem ahmal galyp erişmäň bagyny tapdyraýdym" diýip Heýs müýnürgüdi. "Bugün şu besler howlup malem. Ertir bor, birun bor, taýada ulogynyň başa göre dörtýörürse. O bolmaz, Heýs aga. Hani erişmäň bagyny berkirak tut" diýip Ahmet taýyň arkasyna ýene garnyny goýup aýaklaryny ýerden üzdi. Taý bir zydynlyjak ýaletdi, emma tiýdi oşady. Şunu bilen taýa başa göredip ýörüşlerini ýuwaş-ýuwaşdan Ahmet taýa göz başlyk minip başlady. Edil şo 1931-nji ýylyň gyşydy. Oglum taýyň 1,5 ýaşyny bolurdy. Indi men heýsläp başlary, sapy taýýarlary. Toý bolsa besser, şu ýarda saglyk bolsa ýok, bar sapar. Taýda aýak we töwereme oňat diýip Heýs Ahmet aýtdy. Ýöne taýymyza bir eýerjik gerek. Taý eýeri şagullarda badyr gül gelýän diýenem kennel. Şanazaram begnazaram peýrulam käwat gelip hayatlarına aýranyp gidýärler. Olaram saňa ýer getirip beresi ýok. Hayatlaryny görüp başlaryny ýaýkap kalhozo, köçülüň peýdasyna geçenine gynanyp gözi açyp gidýärler. Onuň derdimi özlerine ýetik. Güýti ýaşuly ýeger gowa gelenne taýda eýer saly bermeli boljak. Şagul kakanlarda taý ýeri bardyr. Şonu bäri gaýdanyň ýerinden iýber aýtlar diýip agdadym. Eýer janyň alsyn, şagulyň näme başga işi ýokdur diýäňmi diýip maňa zawjyny. Kalhozy ýer gitme. Birini aýtak bolmazmy diýip Ahmet Heýsen sorady. Ýok. Şem gelen ýabyň eýer oňa bolmaz. Sebäbi dek minilmedik ýaş taýyň arkasy ýazyjy bolýar. Oň özüniň eýer jagady bolmalydyr. Kakam ugat berse, meni şagul daýymra edip taýyň ýerini özüm alyp geleýin.
Kakam gumu gitmeye sana ruhsat vermez. Sen yeki özün gidiven bilmersin. Guma belet durmasan o yerde uğur tapmağa saat derler. 2 defa açtığın bettir, yok manada sördün. Yok, seni kakam koyuvermez. Koyuverayına da bir adam bile koşar. Yaz ayları koyunluğun guldayan vaktıdır. Sarı kaka da, akkümmöde de giden tapılar. Emma en tek yağda şenli vakt kel. Bir de eğer hedir gerek. Guma hedirin sopunun yanına giden olur. Emma bizim taymızın eğerini ala dedinip, yürü tuğun iyidine düşsük adam tapılmaz. Şoň üçinem eýerin ýyzynyň özümiz gitmeli boluruz. Taýyň eýer bize ören tiýip gerekdip, garry seýrenip ýekillere gurrun berdi. Men kakamdan ruhsat sorak görün. Belki ýüzü kimizi bile goşup berer. Belki Durmurat kakam ýene biziň bilen bile gumy berer. Onun oğlum şuun gepleşkin. Bize eğer tiýip gerekdir. Edil şuun açan gepleşerin dip Ahmet öýlerini aýtdy. Awşy mejeti nahar goýjak gulan Ahmet oňa hiç entek nahar goýmasyna kakama gara şaýarly diýip ýalbardy. Naharyňyzy arkaýyny ýeberin oğlum. Kakaňyz entekler gelmez. Bugün akşam kalkowyň ýygyny gybadyr. Ýargy ýyza ýada lüti çykyp öýe geler. Ýer ýatyp ýer turmagy ýügreni şagalar. Nahardan soň derrew uka meýlet başladylar. Aýnabat turup şagalaryny düşük ýatyp berdi. Ahmet ýerine giden wadyny. Ýa kakam geleni men oýargyn. Oň bilen gurrunmuz var diýdi. Özü bola derrew uka etdi. Kakasy bilen men biner oğlumun nämes gurrun var ka diýip Aýnabat ýergirip baryp Ahmet'in ýangyny salajak şudy. Aýnabatyň aýdan dogurdy. Ahmet uklap ýatyrka, kalgo diýeniňne ul galmagal turýardy. Häzirden yekiş başlamazdan has ýöň brigadaryň her gaýdyna aýratyn yer berkitmelip bir gyrgy beýleki beri. Bugün işe gelip ikinci gün işe çykman, kalgodyň düzgünlüğüni bozýan adamlara geçen ýyl kyýal sowuk talagaraman. Bir berk şäheri görmeli diýip gyrýardy. Başga biri bir zivenodan başga bir zivenoga geçip ýörýänleri belli bir zivenoda işler ýal etmeli diýýärdi. Ertir Ahmet ýerden turdy. Garry teýiň awşamky eýer hakyny eden gurrunlary ýadyna düşüp baryp kakasyny turulacak gollemy Aýnabat onu taklady. Oğlum men tek kakaň turdymy? Ol uýuny ýyza kalgody berkitmek, oň işini ýoly goýmak hakyny ala edip, ýaňydan oğlu ýöne geldi. Goý birar diýen zalsyn ýöne oýnaýança onu oýurmaly. Ýa men gystaglyşym bar, gel onu oýuraýaly. Han oğlum maňa aýt. Oň bilen näme gystaglyşyň bar? diýip Aýnabat oğlunyň ýüzüne mähürledi etdi. Ýa taýmyda eýer gerek. Taý eýerem şaul daýymlarda bar. Maňa ruhsat bersin. Men şaul daýymlara gidip şo taý eýerini alyp geljek. Eger men ýeki özüm öýermese, ýutup kimizi daýar. Ýa bolmasa Durmurat kakam bili berbersin. İki baştan soponlar da saýgan däkitmelidir. Onan başga da seyzagaň doğany haly tüýdirip dur. Bolýa oğlum, barna ýazaryn. Sen okuňy gitip, Aýnabat ekiller okuwur etdi. Olaň meňzeş doň, meňzeş telpek diýip, deňze ýürep barışlaryna aýyllarynyň enelip gowy ýüren teredip bardy. Taşynyň ýüreğime ula adam ýalyp göründü. Wah, ýene şagy bolýardy. Hiç taýda düşünmeýärdi. Şagy kakamlar bilen biziň tersligimizi bilýän bolsa, olara gitjek diýip öýrenip durmazdy. Kakaň seni ömür olary berermi? Wah, ýene şagy bolýardy diýip Aýnabat öz içinden Ahmet hakyna diýendi. Şagyr okuw giden madyna hiç kim turulmagdy elbetde. Alada ýatyran nerlerde gannym zöwü ýerine aldy. Gannym bertir şaýnyçy oturka Aýnabat çekine oğlunyň ardyna gurrun edip berdi. Ertiden başlap 15 günlük ruhsat berilýän bolsa, daň bilen eýer getirmäge şagullary gidibersinler. Olar teýip ýurlaş bolar. Teýip baýtaly Ahmedem taýynyp gidibererler. Eger ýutubyň gitjek bolsa, Durdumlaryň aýşegini mümkin. Ýöneten magazynyň sopanlar üçin şaýbyle gandalyp bir horzuna sal. Ýöldürüz ýer ýalda sal. Goý gidibersinler diýip gannym şagalar ruhsat berdi. Aýnabat giňirgenip gannymyň ýüzüne etdi. Gaý etme, goý gitsinler diýip gannym gaýtalady. Ondan feýsaga don gerek bolsa, "Ha, men agym tylgy godonym bardyr, şonu beräý." O garry adama gowy gelişer. Kakalaryň gumy gitmäge ruhsat berenleşdip, ýekiller begenişlerini usajak bolurlar. Kakasynyň dogyny alyp Ahmet algowyna garry heýiň ýanyna gitdi. Ýüzüp, "Eşek min gitmeli bolsam, gowy men gitmäýin" diýip ejedine geňeşdi. Aýnabat ýutubyň galaýyny kim görmeli?
Gel oğlum sen guma gitmesene. İyillere atmınsa, men oğlum yutuğum eşek münse, on gelişigem yok dip ayna bat ona gızarat berip güllü. Ahmet bilen Seyis ağlı garankıda uluglarını naharladılar. Tayın arkasına içeri atıp, onun üstününüm eğer yar edip yatsak koydu da. Garrı Seyis şeki bilen puğutu çekip, üstüne de Ahmet'e bindirdi. Özü bolda borcunun eğerin ıydınını berkitti de, mele baytılattılarını. Guma madalı ağraşanlarının son, Seyis baytalın zırağını çekti. İnnur öz maydalını yürüyüp baryadılar. Bunda atın toynuğunun sesi bulmuyor. Hayvanlar şeğanın üstünü dürt güreştirip gidip baryalar. Garrı Seyis Ahmet'e seyredip tükere gitti. Ol özünün geçmişini yatladı da uludun demallı. Bir vakitler menem sen yağlı kicicik doğumlu zoğrunum. İlki vademen sapıksuvar oldum. Son ulu Seyis'len yağını işlep, at iletmegem kemse öğrendim. Olon yağını öz başıma at Seyis'lep başladım. Olur kemter gaydiyan yerimi öğrettiler. Şaul daimlerde nesvat der Seyis polu işleyen deyip Ahmet soradı. Men Şaulları elimde sakal murtumam sıyırmayadım. 14 yaşlarımda. Edil sen yağlı vakitlam gelindirin. Seyis ağa, şunsa yaşadım diyen görü, ata öğren saratın münyan, atı gidip kaptırlan kalmalı kapıyorsun. Hey oğlum, ömrümü gidip ılgap geçirdim. Elbette atın keyfi beni götürüyenlerdi. Şu baytalın enesi Garrıza baytallı. Şunun üstünden 2 vaka toğutup geçirdim. Atın üstüne dik durup saptırırdım. Her hili oyundur ederdim. Bir gün sap yan atın üstünden böküp düşüp, böküp münüp yürünümü, onun üstüne arkan yüzün yatanımı, ellerimin koyuverip sürünüşümü Şaul'u bana duydurman sıyın yaptır. Sen atı horlayan deyip tas beni kapsının kovuptu. O beni kapsının kovaysa, ben seyisçilikten başka işim olacak, deliyedil acöl aymeli. Acöl nöfü yok, başka işe verirler. Men atı öğrenip durun. At görmesem men kararım yetmez. Şu atlar tutay bilen baytal, men bağırdadım. Olary bir salym görmesem yüreğim götüber ya. Ayalın çağalın nirde deyip Ahmet soradı. Seyistimdi. Köp wagtlar baytalın üstüne yüzünü sallap oturdu. Epesli yol geçtiler. Bir oýda düşläp çay içdiler, çörek yediler. Tayem baytalan naharladılar. Ahmet'in ayar meselesinden sonra ona yaşıl cevap vermedi. Ahmet'im şeýle soraw berenne puşman etti. Bular köp ilgilenmeýän ýola düşenlerini gün öyle yerine barpdy. Bolýada, bar ýaly diýişdir diýip Garry Seyis öz edip gelýän pikirini daşyna çykardy. Seyisiň sözüne Ahmet düşünmedi. Ýene ýalňyşlaryny edip oňa soraw bermedi. Köl köpek düşegündüm ýok. Öýüň ýugdaryň ýok. Ýylyň agdyndan galan niýäň ýylyň köne kuşulny giýýäň. Ayar nirede birew nirede. Dünýäden müjerret ötdi diýilýän ine şudur. Ýene teýistimdi. Käbot bir uluzun akçekki. Ýagry gülü gözün tipriýän Ahmet gördü. Gozanyň edil agyrlyjy damarına basanny Ahmet duýdy. Münür gödi. Gelin ýük ýazdyryp geçip baradyr diýe. Bir pahir ýükem ýazdyrmadyk. Ýazdyrmaga iýlinki ýal ýükümizem ulugymyzam bolmady. Kimsenin sırağı täzeden yanar. Kimsenin sırağı ösüp baradyr diýe. Bir pahir sıragam ýandyrmadyk, ýöne ösüp barýanlardan bolduk. Seyis öz-özüle gürleşip barýar. Ahmet onun sözüne hüm vermäge çekinýär. Ýandymyşlyk başlandy. Ikindi nara bulan ýerinden bir dogratly etdi. Seyis bilen saglygamanyny soraşdy. Pelwan spatdaýy adam, giň maňlaýynyň gatynlary çylgam-çylgam, gürgara gaşlary kirpikmen gözleriniň üstüne abanyp dur. Oý Seyis-ağa bitirmediňiz diýip o Seyis sorady. Hani ýol bolsa nire awradyňyz? Şaullara barýas, taýmyda eýer gerek. Dogratly taýyt etdi. Soň taýyň üstüne Ahmede putu tyn etdi. Seyis-ağa, bu ulun kimiň ogly? Kerulmaşyň ogly. Sen adam ýüzüpmi Ahmet mi diýip dogratly sorady. Men adam Ahmet. Wa tuwy. Ganynyň tapylygy o adamlar bolu bilýär. Ýa sizin adyňyz näme? Men adım berdi. Ölümü hellu tiresinin olumuz üçün berdi hellugum diýerler.
Öýümde meni daşdar halyn ýanyňyzda. Hazırlyň oýunyna oturýan bizim öýümde bar aýlyň bu gece maňa mihman olaýyň. Şagyranyňyz üçin taňry ýalkazyn. Men mämatly ursapyn dostum bardy. Şonu tapaýsak, bu geceni oňuly gümür ýamyr edip geçirdik. Ertire miden şagyrlary gitmeli. Her kim öýdi iş bilen başagay bir-iki duşup bilemzok. Terekne öýdýär diýňiz. Mürahat eder. Ýagşy. Sarkakyň oýuny salyp berip bilmezmi? Näme salyp bermän? Heytaga. Ýöň ýanymyzdan gün matara tarap ýol aýyrlar. Şoň bilen gitseň, edil sarkakyň üstüne baraýarsyňyz. Olar ýoluň aýrylýan ýerine seni bile gitdiler. Soň Seyf bilen Ahmet sarkaky tarap uğrady. Berdi burada gaýrylygyna Hazyla tarap gitdi. Garanky düşdi. Indi ýol görünýär. Emma garry baytal ýol ýitirmän barýar. Ahmet içine demini çekip birden mırtar ýygryşyny edip bir ýygyrdy görün Seyf keskinip ýygyna etdi. Onu ýaşa ulukdan itini bilen hedeşdirdi. Şoran itiniň tezi diýip Ahmet begenni. Inni tapar, basaryň tezi. Meniň ýürüşini eşitdim diýip bir wagtky möjekli ýagdaý gurrun edip başlady. Ýaşulyň gurruny kesdi. Ýygyrmak nereden ýadyňa düşdi? Sene tüwelemi dogumly jekeniň. Inni bilmeýämi söponyň goşuny tapar diýip gözetip Ahmetden razy boldy. Seyit agy eşitdiňmi? Tapardy gelýär. Basaryň aýaklaryny kesedir diýip Ahmet senetdi. Basar diýip oga ýygyrdy. Geliberiň, gerçiňiz dogry diýip garankyň içinde ýöňden ýeten hedeşdirdi. Assalamu alaykum Seyit aga diýip ol ilki gözüyle görüşdi. Saglgamanyny soraşdylar. Hey şeytan, sen ýene şo ýöňkün ýaly towşan kowulat meni helak etmäge geldiňmi? Gurulmadyň. Oho, taýgutly boldun, tüwelemi gowtay edinipsiň. Ahmet taýdan öýüdün oklady da baryp ýeteni uzaklady. Tüwelemezene ullokan ýygy çykypsyň diýip ýeten onu taýynlady. Siz görmäli mer 4-5 ýyl geçäýdi diýen. Iki taýyň öýüdüň ýaly ullokan ýygy turanlar. Hana gelmedimi? Ýüzüpmi? Ha o ýüzüp. O gelmedi. Siz atly menem eşek minip siziň ýygyňyza düşükdärligi. Täý oňalmanyňyz. Onam getirmeli keniňiz. O akylly zowlunny. Han basar nerede? Han ha şagyrynmy? Şagyr. Basar. Diýip eden salaja ýygryny aňyrdan daýy utkadanaklap geldi. Ahmet oňa tarap uğranyny basaryn tanalmagy şemeri. Guyrugyny bulap başlady. Sen tanaýar görýärmi? Guyrugyny bulady. Şo tanaýan niridir? Baý şütüňem ýat geçow. Ahmet baryp basaryň boýnuny uzaklady. Ýüzüni typady. Soň goşulyşyp goşa tarap gitdiler. Näme aga? Sen köýüne dostun getirýänini bilen bolşdy. Mäme çopany gelip garry Seyf bilen görüşdi. Saglgamanyny soraşdy. Esen inim, şa baytalyň üstüne korjunam siziň gyzyr öýüň ýygyna gördüp gözetip sol goýmuş buyurdy. Esen korjuny düşürdi. Gant kişmiş nan ýene başga oğunu sokdatlar korjundan çykardy. Boho, bir ýaşyk pamadur kişdedi. Bir ýaglyk sowanyň alypdyrlar. Sowanlyň pamadur kişdedini durdumrada haranýarlar. Bular kim hallyka? Diýip ýeten begenjini sorady. Olar sejemi berdi. Gumda mäma gadawy pamadury nahar ýerler diýip korjuny gezem hally. O gözüne ýaky ýaşykda Samarkand kişdeden madyr diýip Ahmet düşünürdi. Aýna wat tüweleme gowdurlar. Şagyzyklarına wursun. Ýüzüge dert görmesin diýip mäma sapan alkyş etdi. Tamam, esen, gowurmadan gadan atdy üstüne pamadur kişdeden at. Soňun nowry. Seyf aga bilen birle har ýeliň. Tüňseler dolandyryp oturup, Samarkand kişdesi bilen şaýa meselin, mihmanyň bilen ýadap gelenler. Mämagy mene ýadam ok diýip Ahmet eteniň ýanyna duran ýerine gygyrdy. Ey ýadan syňly. Atyň üstüm uzak münseň, ýene amjanyň oýa diýip mäme gülümsirdi. Dogry men ýadam ok diýip Ahmet algama gaty edberläniň ýuwaşlykyny eteniň gurrun berdi. Ertiriden turup towşana gideli. Men kowulan towşanyň ýerinde aýrylman kowularyny desem, ertiriden sen turdyň. Bile gideli ýöne, sen men ýerime ýerip bilmerdiň. Men ömür ýadyma mulmuz diýip eden oňul radylaşmady. Menem madama taýyň apdyllyk apýaryn. Uýunlugun ılgasamam daljygam ok, ertir bile gideli. Ahmet bile ýeten ertir awy etmek hakyna gurrun edýärler. Garry Seyf baytal bilen taýa ýymmerdi. Garankyma dally şonny. Bu dördü uzarın közüne soyunup on ışkına nahar ediler. Soň çaýyň maşynyny gozy Seyf bilen mäme söpün öz başynyň geçenleri agtarıp köýüne taman sowuruş başladylar.
Ahmet bilen etenem ozolan söhbetine adar vermen, sesli üýünsü öz düşüklerine gıyşardılar da, başlarına içmek çekip gurrun dinlemeye başladılar. Hey sahabe, hey Şauludun zähmet takarlygyň mı diýip Mämi Sopon soradı. Mämi Sopon, Şaulun kapysyna onun atlaryny heýisläp sapyp bütün ömrümi geçirdim. Emma henide senne şol adamdan men kör köpük hak alamak. Sahil iskamdan soň öýlenmek, öýüş bolmak. Sağa suwy öňrenmek hakyna köp arzular ederdim. Yezdenim gyýdy Fatma öle ýürünüp başladım. Men onu gowy Olum meni halady. Yezden kürsem meni yaman görmeýärdi. Şaulym men ähli hakymy törese, men hem Fatmany alsam diýip, Şaulüň sapylýan atlarynyň ýatagyna goly ýerden howlynyň gün matar çetinine Fatma kemire zaýjaga salmak üçin yer arsap koydum. Toýlarda men sapýan atlamdan gelýän bayraklardan bir ayal köýneklik sowsunany Şauldan diledim. Ayal köýneklik başyna ýapjakmy diýip ol zawjyny da men dilime giňirgen peretdi. Sowsuny diýen mata keteni galbiri şeppeti ýaly şeýle gymmat bolmany üçin ol razylaşdy. Sowsuny men usmoklap goýurdy. Men begenjimlerini gap gelip o matany ýastygyň aşagyna goýup at ýatagynyň gapdalyna ýattym. Uzynly giyse arzu etdim. Ene gara ýagızdan görmegi, gara özelek şepiksize, emma gaty dogumly owadanza Fatma men gelinim. Bu dünýäde men ýekize Fatmam bar. Gel onu begenreýin. Sowsanany ýuwşuny atdyryp Fatmaň ýeriniň üstüne ýalyp goýbereýin. Wah. Bu zatlaryň hemmesi men küýüm, men pikirim, men arzularym. Dağdan ümüştamışta turup şöwre gitmäkem, ýasymyň aşagyna elim sokup barlaýan. Edil, ýylanyň gowy ýyl munakzady elim diýär. Sowtuny bar. Ne hiloňat? Tüýüt meniň Fatmam üçin ýürüti dokulaýan mata. Men şöwre barýan. Atymy ýöredip, owadan gaýrak çykdym. O atly ýoluň ýeňsezine geçdim. Oňatdy meýdan dağdan ırgınsın yok, şäher moğalla torgoy möze urtgözüne ýatyr. Men arzuwlym, men pikirim bölýän zat ýok. Atjana gördün ýa-da iň gowy haýwan tüýdüldül. Özüm oň üstüne oturýan. Elimde köýeni donum, başymda şypyrmam, özüm kül üstüne göwnüm kapdagyna. Şöwürden baran badyma Şaula ýalbarýan. En şeýil şeklin hyzmatynyň hakyny sanap barnalýan. Inni menin baýadym ýok. Ama anmra dagany ýerden üstüne şeýle etmägi berýän. Ýerden öňrekden bäri Fatma kemiriň gowurşýanyny bilýär ahyry. Ol radylyk berýär. Şeýet bellinýär. Gerne arzy at başy. Olu toý görüş, at sabşyk, hedillik. Gelerine gidip barýan atyň aýagynyň aşagyndan pasyrt derip bir torgoý düşýär. At ürküp ýoluň oýduny böküp düşýär. Men arzuwym başymdan dagaýa. Toý sowulýar. Men şöwürden girip aty ýatagyna daňdym. Üstüne ulu ak keçirden atyp durkan bir görsem, Fatma geçip barýar. Sowsuny şu wagt berip, ony begenreýin diýdim. Algap berip ýasymy galdyrdym. Sowsuny ýuwşuny atyp ýatyr, ýoýun tek bermäýin, toýuny bereýin. Derrew ýasyk bilen sowsunyň üstüne ýapdym. Bir görsem Fatma bir uzak şetini ötürüp, men deňämden geçip barýar. Fatma, men şu gün ýerden alan üstüne adym ýerjek diýdim. Bu men ýüzüme ýaltak etdi. Owadan ýylgyrdy. Soň gidin skyrman gat-gat ýürep gitdi-de, aýgyň aňarsyna urildi. Baryp men köýnüje keçämiň üstüne oturdum. Hana Şaul ýertirne magyny kap meçitden öýüne tarap barýar. Ol aýgy ýerine men hem ýydyra salam berip berdim. Saglamanyňdan soň atyň ýagdaýyna ähildip menden sorady. Gathu Şaulaga at kurat, asan sapsan sap bermeli. Bolýata gulty sapar diýip saýra agdyrmagy durdy. Baýagy sakynnym. Direk etmek kıyın zat. Ama gavynyň asyryny aglasyp gületdi. Ha, aýdy berdi. Baýagy.
Men sana ensemeyl akürükten hizmet etdim. Men iyiden atlarım keser kazı bağladı. Onun ayakların yugurukluğu bilen sen adovadan ahala meşhur oldu. O tiyediniz karman başını talı otuyor. Ha, ne amayçak olyan? Şu işleyen zillermin hakkını vereyken. Ne ama? Men hırmatımdan ayrılıp başka yere gidecek olyan. Yok, hiç yere gidecek değil. Öyleyensem sen atlarını edip size hırmat ederim. Yönüm bana pul gerek. İşi kolaysın diyen. Şauli, men yüzüme çingerlik seyretti. Entek kovuluk mu? Men sen hakkını yemen arkayın olayım. Bari işin öyle oluyor. Men sen kadrını bilerin dedi. Men hovulun çetinden kıcıcık sayacağı vurdum. Sağlık golfa Fatma kemir bu tamda yaşar. Sonuna mem sopon ödüm ölüyen. Köne Fatma'nı Şauli ödünü ayar edinip alın yiyecekti. T'dan atyansa soğutuna anı bağrıma atıp ağladım. Sessiz ağladım. Bolmanmır. Yazgı deyişidir de oğluna mağliyana yazılmadık gorda bolmadı eken. Son hey Fatma'nı gördün mü? Deyip sopanının doğradı. Vah, o pahiram ömrünü ağla götürdü. Şu atam on gülün bir hovullu yaşayar. Ola dan öyle kalbozu gidiyor. Gülür tanım gelin o. Ama çok görmeyece kaydı var. Bana şu oyundan sağ içiyor gibi Kaya vaatlar udoktun bana serediye. Son nereyle yağlı vurup sahine girip gidiyor. Ey ne bağır geçti. Men kem utordu. Utoran nerler teyit ağı. Uday halata ayalamalardan sağı dönür deyip sopan onu güvünlük veren oldu. Vah meğemisan. Öyle yanına ödün amının yan nereden yönü güvünü şunaydı ayyan. Men öňleri ayal sağa haktardy ederdim. Soňky 5-6 ýylykda o zatlar ýatlama. Enne birden ayalynym bolma sağa dönmez. Enne men bahar gönjüm hayatan ýaşyt Ahmetçan. Oňly öwrüni şaýtdyrin. O gaty dowumly mer dowrun. Geljekde gaty edenni batyry tutup dörer. Ondan hem hotay. O taýyň aýagy güýçli boljak. Men sakım sak bolsa, onun öňüne at geçmez. Ene Ahmet bilen tay uyunyň goşulyşyp ýör. Men bayrym üstüne oturup udokluğun olarak won süleler ediyen. O tay minip yakyn arlygy sapýar. Olara bilenip uçajak bolýan. Heýdem sopanam bir salynda oturdy. Mämi başyna ýakady. Ansap ýokdur. Şaguly diýen adamda ansap bolmaz. Men 5 ýyl işden däme takym köýüp ýatyr. Men goýunlumy kalhoza geçirdim. Hakym git kalhozyny dilýär. Kalhoz gurulmazdan öňkü 5 ýylyň hakyny dileýän. Men goýunumda bolmaz, sopanymda diýe. Hene köýüp ýatyr. Şagulyň maly eken. Sürü diýerleri garawmyň zümmesinde näk çöllüklerde bulut ýaly agyp dönüp ýör. Hakykat gözüm bilen gördüm. Öňürak men ýanyma Şah Muhammed atly bir ýigit geldi. Şagulyň hak töreşini sorady. Hemenem özümiň 5 ýyllyk iş hakymyň köýüp ýatanny, hem ömür boýy işden hakym köýüp ýatanny ýeken gurrun berdim. Gumyň zümmesinde Şagulyň hasab alynmadyk malynyň känligini aýtdym. O baryny ýalyp gitdi. Arada Şah Muhammed ýawaly goşa gelip saýyşyp gitdi. Sizin ardyňyz ýalyp degişli ýerine bererin. Hakyňyza malyp bererler. Arkaýyn bolaýyň diýdi. Hoşlaşıp gitti. Feýz bilen sopanyň gurrugyna gulak atyp ýatan Ahmet ýuwaş donuka etdi. Dağdan Ahmet gözüni açdy. Ýeten saýçy otur. Sopan eýýäm goýunlaryny sürüp gidipdir. Golum derrew daş sykyp ýuwunyp ýeteniň ýanyna gelip saýç sorup ýyma başlady. Hany basar? Goýunlar öýtdimi? Onu sagyryp bolmazmy? Mäma razy bolsa sagyryp bol. Bar mämagadan basar dile, sen dileseň beler. Ebe bilim goýunlaryň ýakynyny towşan awlar diýip düşünürip aýtdy. Mämaga ho diýip Ahmet ylgap barýar. Dağdan müstamşyna sürü doktan görünür. Ahmet'in gıyırıp gelýänini görüp, daýaw mämi sopun egri taýygyna söýenip, işekser ýaş şigide höwes bile garap durdy.
Ahmet'in sakınıp duracak kumanı yok. Gele gelmene iti diledi. Basar. İp meyam sopanı ayırdı. Sürüyün daşının ayrın, yörün it kazanaklap, bäğerlana gitti. Gelip Ahmet'in elini yaladı. Bir kon bitmegi seni oğuryan deydigidir ya da Ahmet'e hurmat koydugudur. Ahmet iti eksik golpsun sözan etti. Emma it gitmedi. Ol meyam sopanı heredi. Ahmet'e kuyruğunu bulaya. Ahmet'e seredip sopanı yılgırdı. Han oğul, arrın kıynap verme. O bu vakit koyunlar taşlap sengüle gitmez. İngoğusu barda yesene meyama ruhut berdi diydayday. Meyama ruhut berinin emi. O ne kidip bulmasa. Ol yölhü de koyunların yanına ayrılacak değil ahir deyip Ahmet kıynana esenin yanına vardı. Ahmet ol it bile koyuna zöktü, toğuşan söktü, ögrünü söktü, bar ardı upuza sıktı. Esenim Ahmet'in guruna yılgırdı da basar deyip yoluk kayırdı. Ahmet ulagat eştiye mi? Eştiliye mi? Doğrudanım hassırlı, tapardı eştilip başladı. O tapardı bilen hassırlı barha golelap, barha katarıp ahır geldi. Basar geri elmene näme hizmet var diye yaladıp esenin boyununa yoktu. Soň Ahmet'in elini yaladı. Basarın alıp esenin Ahmet goştun taylan uğradılar görün. Enesinin kaptarına teline güýmen turan tayın hedili olmadı. Kıyıncalı kaçtı. Olan yerinden seyredip başını dilkaya, yorunca dileyen alı kokrunuya. Ahmet'in onu yürüğü ağladı. Esen tay kıyınan ya, onu yakida yerli. Ol yakidilmenine kemsenip ağlayacak kolya, menden galına kıyınan ya deyip Ahmet esene yalvardı. Yağlarını etsen bar minne, birin ilmezden sürü deyip esenin uruhut berdi. Tayımın men, meninni yonki algizlik sağıda yak, asla yadamın. Yöne tay yakideli. Koyalım gelip, birin toğuşan tutuşamadı görüp, yedir etsin neydi de, tay eşter yalıp salaca turuzu sıyırdı. Tay sıyıkılı geçtiğinden Ahmet'in yanına dayırdıklap geldi. 4 yollar tilkeşi uğradılar. Ahmet, bir gitse demek diyes böyle kışınında salkın huvasında toğuşan diye tutturmaz. Tomson ıstasında ol tiydi adı ya. Onu tutmağı sattı ol ya. Kalın adı tiy tutmak ol ya, ama bu yerde garam yok deyip yerinde yerinde. Tutmasak bir yanı yok. Şäge de pelerin üstüne gelirince ders. Eýdymda da tiz var mara. Sey haga uyanıp biri gözle pelek bolar. Eýda kän göri könerek derip eten eýdler seredi. Bunun arasy wagtyna at bilen it öz başlaryna oýnaýar. At gaçýa, it koýýar. Gaçyp barýan tay birden durup eýdini ýugurýar, it koýýar. Ahmet, ine täze zoýyz. Dip eten gaýgardy da doňmaduk ölçägen üstüne salaja dürt güçläp giden eýdy ýyrlap kılgap urdy. Ahmetem onuň bilen goşulşy bulgady. Ahmet eýdy ýyrlap etenini odup barýar. Ahmet, gatylgama, tiz ýadarsın. Men ýadaman, ýuwaşylgap bilemok dip Ahmet hol ýoňa taýlanyp urdy. Aýaklary batman üçin ölçägäniň üstüne algamak hem ýeňil hem edil. Item taýam onuň galyny. Ahmet, şu eýdi ýitirmegin. Başga ýyluşda da ýyrlamagyny eten hal gyzdan gaýgyryp tapşyrýardy. Algamakdan ýeňime geçip bilýän ýokdur göl tügelemi. Ahmet zor diýip eten pikir etdi. Ey tiz ýadarly. Beýle gatylgap uzak gidip bilmez. Anha daljyp bir tümmüň gapdaryna haslar oturur. Eten şol lonkullap bir gidişen ılgap barýa. Taýdyr it bolsa Ahmetden galman hol ýoňdan gitdiler. Käwat olar aýlanyp ýyda gaýdýar, ýene ýoňa käte çepe käte tagy gidýärler. Toğuşanı gördürür diyen. Toğuşan 2 vaka sapatıp olardan ıpsak oluyor. Endek toğuşan gatı yağdım anır deyip eten çen ediyor. Etenin ediyen çeni doğurdu. Toğuşan ol çetiden o çete kaçıyordu. Bir çetenin aşağını tümüp 5 sekund duruyansa kovu geliyor. Yeni kaçmalı oluyor. Şeýrip barmaşa toğuşan yağdap başladı. Bir gelip çetenin aşağını toğuşan halis olup çıkıp beylik bir çetenin aşağına girilenme ağılganına it o çeteye yakın bulun için toğuşan yolunu ütgüdüp başka daşrak bir çete algadı. It yeni oň ýoňuny gyýalap ılgap, toğuşan başka has ulugrakdaky çete gaçar ýaletdi de kowdy. Agarky çete ýetmäke, o toğuşanyň ýeňlerinden agdurdy. Toğuşan götürüp basar eteniň ýanyna tarap gaçdy. Ahmet'in gıykırığına kulak asman toğuşanyň öz eýetini iltip berdi. Ahmet ılgap barýança toğuşanyň damagyny salyp, onuň aýaklaryny çirçirip büküpdir. Uly ýene toğuşan eken. Özüm temiz, şevşeklerin kesin olmağa çemerleyip, eten toğuşany Ahmet'e verdi. Inni bestir gaydaly. Seyit ağa turunlar, köpegirinde käýýär. Al Ahmet, sen öňe düşde öz ýylymyzy ýyrlap gitdi, eten onu ısladı. Ahmet ýene gezjekdi. Ýene toğuşan kowulajakdy. Emma biýalas ýyryna gaýtmaly boldy.
Sen şunu söylgawam ýadam okmy? Maýdalyň ýörede gidiber. Men ömür ýadarmy diýip, algowyna barýan Ahmet gülüp sowap berdi. Saýç oturan teýif, oğlanlaryň algaşyp gelýänlerini görüp begendi. Ahmet gelip, oň eline towjan tutturdy. Ine eden awmy, aňarda bir tagatda tutup geläýdik. Berekella, tu öleme diýip seýip baryp, taýyň göwsüni sagyrsyny barlady. Şeýizerjek bolupdyr. Derrew keçedini getir diýip, taýa keçip aldy. Oğlanlar oturup çay içdiler. Garry seýip, taýa iýim berdi, suwa ýakdy. Oğlum, eten, Ahmede yollaş bolup gitdi. Şagullardan taýyň eýerini alyp gelin. Ýüzüni babaly görmeşiň, ýüzüni göresim gelen o. Sen gelýänçäň, men sen etmeli hyzmatyň ederin. Sen şagullara gitmeliňi biz men böyle gepleşdik. Arkaýyn bolla gidiber oğlum. Eten, basaram ýözümü ýakdaýyrly. Ýok, basar gitmeli. Senin gowsy men diýenmedäý. Basar ýakitmeli diýip eden bir näçe gaýtalady. Ahmet ýalbaryp duran soň seýdem, esen ýakdaýdy. Oğlanyň gowuny ýykma diýen soň esen radylaşdy. Taýym basaram alyp, esen bilen Ahmet ýola düşdi. Owa birden sowat başlady. Gün ýalpylap çykyp duran bolsa şoğu ýokdy. Ýüzüňi darap barýan şemala, uly sadakdyr sözünler başlaryň arasy göýükçe terinler gün matara tarap ýaparlýadylar. Tögerekde gumda ýokdygyny. Barasy sowuk kowa, ýeşelip barýan Ahmediň gowuny sorýady. Kidijik taýmda ýazylan, ullukan güllü keçäniň üstüne tersegin ýassyga berip şaguly saýçyp otur. Kadym işanyň Jüneyt Han iňli sakynlaky diýen gurrunlary maňdyna batman üçin şaguly o gurrunlary bir-de samahyllyk hasap edip, işana hümem mermen gözlerini öz geljegini pikirini aýlaýady. Arkaşdaky mülkü emme aminiň bakýan türdüni kalgoda geçirdim. Geçirmeden başga lazımım yok. Hudaýa şükür gumda hökümet tarapynyň hasaby alınmady, goýunymam düýämem gitdi. Tejennäki oğullarym söwdäni başarýar. Kırık goýuň büküreliň üstüren tejene gidýän uly ýol erşargys, aňryp mal, ýuň ýag gidýär. Berik un tügü çay mata gadal pul gelýär. Dünýäde kim zadym ýok. Ýöne ata-babadan galan ba wagtçyly hayatlanmaň gidenine göre hiç wagt içimi towamaz. Gannym artyk durdum rahat ýalbyr toparyň başyna ýetip ağrımalyp dağdan ilerlerini açtım. Yaragım mı, kadal pulum mu? Dağın anırtında kaçakçı tövde var dostlarım ken. Şagul kaka. Bir at düren iki tane oğlun tirkeşip oyun edip beğenaların gıygırmağı Şagul'ünün içki gıdıklı sağının tarını bir makal yollu. Şagul'ü bağın içmek yığınına atıp tamın ıyık güneş tarafına geçip beri geliyenleri gördü de aşağı oturdu. Şanalar han seyinetli bizim oyun adamlara değil yani. Şagul kaka bizim oyun adel. Özlere gün berik geliyorlar deyip şanalar sen urdu.